Assalamu alaykum, hormatly iýleşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 11-nji ýanwary hepdeniňem ýegşenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanalyna. Hormatly iýleşler, ine şu men bilen gepleşige Muhammed Güýjek aýtmakça Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Sentrynyň ýolbaşçy Muhammed Güýjek. Hoş geldiňiz Muhammed aga, assalamu alaykum. Salamu alaykum Murad aga, salam vatandaşlar, hoş gördük. Ine hormatly iýleşler, şu günkü gızgın temamyz Eýranda bolup geçýän protestleriň netijeleri we protestler mewjudalya. Ine şu barada biz gürleşeriz. Ýöne onu başlamakka Muhammed aga ruhsat berseň, men Türkmenistan boýunça bir kan material okudyn we bütün dünýäden bir kan material okudyn. Ruhsat berseň. Ine häzir serdim Muhammed aga şunu bir minut. Ine ýene bir kan video koýan Muhammed aga şu temada erişli. Ondan biz komentar bererdik kim bolýarmy? Hadi şu okuýyn. Интернет нету. Интернет нету. Вот, прикиньте, да, вот автобусная стоянка на вокзале. Вот, башня. Пришла без 10 час. Вот сколько времени нету ни одного автобуса. Никто никакой информации не дает. А на работу галопом езжай, как хочешь, по Европе. Вот, видите, да? Это в столице города, в столице Туркменистана, город Ашхабад. Вот вокзал, перрон. И вот уже почти час с лишним я стою, и нет ни одного автобуса. Приезжают автобусы, подписывают, я не знаю, путевки. И уезжают в гараж. И никакой никто информации не дает. Посмотрим, что будет дальше. Nek video seyredin. Köpüğümü sorayanı şu işin ahir ne oldu? İşin ahiri çıkardı. O hormatlı fiyatlarımda opusuda adamda çürardan okut cevaplar gel cevapları düşündüm. Suttan bir konu suttan gene cevap Kerbeniz İslam'ın yaş oğlan bilen uçlarına gelen ölüşünde benim için bir kadar doğru İslam'ın kapıda
öz gelip deyip görkedir ya. Beş oğlan maşinine şuna oğlalı yok edip görkedir ya. Şu iş böyle terden, işler terden akvarım. Cinayete çıkan oğlalı benden haişlet yani. Hiçten etmedi kötü yerler невозможно verdi. Uruyalı açtıklarına nakam geçiren okla. Kötü yerler biz лучше değil, biz уже kadar rahat edip, уже biz pendiyadan da bir vaatsetten biz diye rahat edip, уже küçük gerekler de hiçten diye. Tevari, Balkan vilayetin Balkan şehri, stüdyasi prokuroru şehri, prokuraturasındaki işgärlerine adını koydum ama Diýjalanda adalatly çözmediňizi näme üçin çağıran okla? Потому что özleri bilýärler. Şu men dogry-da aýtýanym. 7 ýyl basılan oglalan günäsizligini bilýärler. Ýöne häzir olar indi täzeden sud edip aprobat edilse, bular işden çykarylmalar. Her edaradan hukman bir işgär işden çykarylmaly. Goradelden prokuraturadan suddan bilen ýöne işden çykarylmalar. İş näde dogry işlenler üçin. Şoň üçin öz birlikler üçin ýa üç oglan basyl günäsiz. Jogap geldi, jogaba bir düşünemedik. Yani men düýün general prokuratura Aşgabatda maňa maslahat berdi. Elektron poçtadan ýa telefon arkaly men şu elektron poçtadan ýerdim. İnsan kıyıladım, onun yardımında insan kuşağını nacazdamıyorum. Men çağırtalı, men bol şiyalık açacak, men yalanımda da doğulu düşündürüp yapıp bilem okşadatları. Hemen arada iyi verimde de doğulu düşündürüp iyi verip bilem ok. Men çağırın, men size hemme dadı bol şiyalık açacak, men öz aytarsıdım da kazaydı etip bilyen. Artasında duruva milyen. Şol oğlanı gelip kakanlı men da kazaydı etip bilyen. İçinden oğlu oğlanı düşönü men da kazaydı etip bilyen. Näme üçin şol oğlanlar gorkedilmedi? Şol oğlanlar ýok edip gorkedildi. Näme üçin? Ham şol oğlanlar, näme üçin prokuraturada çağıryldy şol oğlanlar? Halk bir näçe gelip arda üçün bardylar, ýöne netije ýok. Ýoldaş organ işgärleri Nuriýady Bayramow bu işini algyny haýyryna çözüp berenseňe diýip halk umyt edýär. Adamlar perişan kaldylar. Perişan kaldylar. Anladık. Hormatly Türkmenistan prezidentine seslenýän, hormatly Mähkemem prezidentine men 8 çaň ejesi bolup 8 çaň bilen köçede ýaşaýan, gitmän ýerim ýok. Enem prokuraturaň gapysyndan geldim. Hiç kime kabul edenok, düýün geldim, işimi bitirýär, bitirmediler. Koýýarlar. Häkimliň gapysyndan gitdiler, häkimliň gapysyna barsaň hiç kime kabul edenok. O maýetlary da serediler. Häkimliň gapysyna da her kim dur. Näçe? Onu düşünüp kabul edenok. Biz 8 çağan bilen gelip eni Duruştaýda prokuraturada edenden bäri. Prokuraturaň işgärligini hiç kim seredenok. Hormatly Mähkemem prezidentine size seslenýär. Bize kömek etmenizi sizden haýyş edýär. Yine Muhammed Ağa, Türkmenistan boýunça material autor diýip, kalan son guruluşak, şunu bir opş komentary berdiňiz. Şunun manidi näme? Adamlar jal bedýär, diýär. Hiç adalatlyk tapmadan, ne prokuraturada, ne tutturda, ne mertebeli arkadaky terdardan ýa adalatlyk ýok. Muňa bir komentary berdiňiz, o zaman menen komentary berdim. Murada, men birinci aýtjakdym ştada 10-njy ýylda dün saat 9-dan ta 10-ka çellin Adalet Ministerligi biz grajdanlar kabul etjek diýip obýawleniýe berdiler. Muň bermeň sebäbi nämeden ibaretdi? Sebäbi biz kän ýeri kat ýazdyk. Şu halkyň ardalaryny
degişli kuram olan hemmesine uğrattık. Dayanç topori, dayanç pravazashitni topor yaman köp zahmet çekti şunun üstünde. Uğratmadık yerleri yok. Human Rights Right'tan hat geldi şoları. Yürüyte. Biz şu zatlan hemmesini iyiderleyak, nemetkyak. Yürüyte de neme verdiler adres şundan siz bilirsiniz nimet yerlemedi. İnne neme nimet yok öyle. Bizim şun esasında çağırış ettik. Bir tofor halk prokurat nemen önüne, Adalet Ministerliği'nin önüne dün yığınanını. Bunların hemmesi adamla geldi, 300-400 adam meselinin geldi şu tarafta. O zaman şuları kabul et ya, dine yönü rekomendasyon, biz edibilemdak var falan yerik var, falan, köp kavarlı geldi şun yana. Hiç aydının meselesini konkretini çözeniyor yok. Şimdi geleyli sen aydın doğru. Murada, Türkmenistan'ın Pravasudiye diyen adı doğru kutoran. Sudyaları haçanan, hakimliklerin özleri bellesele, prezidentin özü bellese, alyan aylığı öz maşgalasını eklemeye yetmese, başka yerde de işle pul kazanmaya hakkı olmasa, şola ne etmeli? Cinayetkarın tarafında durup, günahsızı günahletmeli. İminle şu prosesim hem yerde var. Yani adamları öldüren adam tutmanı, kaytın pastırı davşin o şeyhin 2 tane doğunu 5 yıl ver 4 yıl neyse türmede yatıyor. Yankı ayarlı olmadan aytayan dağdı. Gözüm bile gördüm diye şu hiç kim. Gözüm bile görün hadisan var aytayan ya siz vurulan adamları bastınız, günahkar basan da şol için özü vot kahramançılıklı şıkıyt hareket ya nemeden Krasnovost taraftan fakir dol ayt ya ben hiç zaten bağlısım yok hemme halkın biliyor yönü hiç adalette var bileyim ne için tebebi hükümet devlet ruhsat veren hükümetin içindekileri edenettiliği için ne etseniz edin barın pul kazanın menden pul soramam bana da pul getirip verin diye şol için bulan hemmesi yankı çağırışları dine basışların etasından baş soğumet yani. Şol için bir zat bize belli. Şu zatların hemmesi halkı bir zat yetiriyor. Haramdadadan biz yurt dinden var burada. Şola bolsa hiç vakit, hiç zat adaletli çözülmez. Yani mümkün ne? Yani o direğiş ol adaletsizlikte. Direğiş ol. Özünü kul edip de adamları bir kanun halkını köse pul kazandırırlar. Yaşayış nimetli ola duduğa düşen adamlar. Sol için olarak türmeye vazarını otayım. Hatta orada benim bellek için hormatly ilişkiler ine yadına da olsa adat çıkıyım ben meselelerini kaldırdım. Şoň üstüne häzir bir oňdan bir topa gurumaly bilen işläpýär, döwletiniň ýolbaşçylygy bilen işläpýär. Şu meselelerini biz fokus aldık, yani devlete halklara hareketi, demokratik opozisiya fokus aldı. Biz şuları sıptırmayasın. Balkan velayetdaki yaşayan yankı prokuraturan başlığı, polisin başlığı, MHM'nin başlığı, onun işgalleri ya sansa düşürür ya da şuları tutsuk etmeyene deyip karar çıkarlar. Biz şu dosyenin üstüne. Bir güne 2 tane doğum basıldı, cinayetçiyi tapman, yani 5 yılda başka bir yankı hiç şunu işe değiştiren adamlar görüp kandidat cinayetçileri görüp yankı onam şu mertebeli maşgala yok o gerekli şu buraya adat bir de adalet gerek bir de hakiki yani günahkar adam gerek değilse öldür var. Yine yankı ayar maşgala çıkış etti. Yani bir maşineye vurup gittiler diye yeni bir adam vurup diyen kalanlar vurup diyen. Bu zatlar kesinlikle için bir super yani sülçü olmalı yani. Şu adamlardan yani panitoylardan ben egerde tecerden şoları aydıp dur kim neyme bizi idiot hatavını oryalar. Prokuratura, MHM, polisler, suudlar idiot oryalar. Ne yapacak? Yok orada Serdar Bermuhamedov şurada günlü diye. Ne yapacaksan şunu edin. Kelletini aldırmasınlar. Öldürün, yıkın, basın, ne yapacaksan şunu edin. Kelletini kaldırtman sizden konstitusiyan soracak yok diye. Anladın mı?
Ine şoň üçin soraýar zat doktor. Bular hekimden başlap MHM prokuratura ýa hukuk gorýan organyň limiti ýok indi. Adalatga aňarda dursun. Limit ýok. Etjek ne diýär? Dilleşip prokuraturadan oňajaňa diýär, MHM şunu iş men doğun gardaşym men tanýan, men pulunu aldım hemmemi de şeýle çözmeli. Bol üýüşüp bular bank formirawaniýanyň içinde bank formirawaniýa üýüşüp bular ýa-ni neme diýerler? Skema çyzýarlar. Näme talap bolýar, kim talap bolýar? O ýerde adalatlyk, günäkär, jinayetçi, neme postradawşy jinayetçi bolup galýar. Onu tapawdy ýok. Onu bir topar adamlaryň pulu ýok, prokuratura at berse, ol adamlar gatnaşyp ýörler. Ya ol fikir çağalaýar, görüli. Öýünden kovup, öýüni ýykyp, ýa-ni közetip ýörler. Hani bizim arkadağı sevdarımız? Hani bizim arkadağı milli liderimiz, kahramanlar? Hani kahramanlar? Onun gözleri yok mu? Biz şu yerde Fransa'da, Kanada'da oturup şu atları koyamadık. Ne görün yok mu? Şimdi görülemem. Ay prezidentin haberi yok. Şu aşağıda akılır. Yok oradan buyruk verilýär şeyden deyip. Şunun için biz şuları kalmalı ayırmalı. Şu gün Şıkıyev'de ertel olay almaşkaldı. Bir gün komşuyumda Tonkuğun seninle. Sanğıylar ol. Artimalay. Şunun için biz adaletli Türkmenistan, açık Türkmenistan, korrupsiya bolmayan Türkmenistan kurmasak, biz şunun içinde yaşamalılar. Banditlerin arasında sen ne baxt olup bilýär. Sen bandit bolaymasan, maşennik olaymasan, baxt olup bolmaýar. O yolun biz üçün näme? O yol bir bandit, bu torun narkoman, triyeki, kanun bolýan bir hepbeliň ýolu, Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolu, bizim ýolumuz däl. Şoň üçin watandaşlar biz galmaly. Men tepini aýdamok. Eger Türkmenistan geljegi biz gözüňde tutjak bolsak, ýa geljegini etjek bolsak çağırmada, biz galmaly, variant ýok başga. Ine şoraýaly ýagdaýlar Muhammed aga. Men ýene bir video burada yine bir daha da aýtjak men ştada. Şu Balkan vilayetiniň häkimi şuň üstünden yaman köp arda gelýär. Şulardan yaman biz bojny bir haramdadan biri. Şu Yaman halkyna köp azar berýär. Hukumetin içindäki işleýärlere de günne goýanakdy. Öýden maraş, nerede şu pul bolsa şoň ornuna näme jinayet etmeli bolsa taýinli. Şu ýanky prokuraturadäki zatlaryň hemmesi bir gapdal şoňa bardy diýär. Men şoňa duýdurjak bolýar. Sen haramzada, sen ýaşamarsyň. Men aýdaýyn. Seni kanun esasında. Sen hemme danlany biz degişli guramalary Interpol'a çellim berer. Sebebi öz halkynyň garşysyna, öz döwlet parlamentosinden haýyrlanyp, halkyň garşysyna jinayet etýän adam, ol eýen jinayetkardyr. Ol bütün dünýäde şoňa garşy görülen çäreler bar. Ol islenlik bir ýurda çyksa da, şu hukumetin içinde işlese de, şonu arestawat edip bolýar. Biz şoňa dokumentler taýinlaýar. Indi bir hukumet gitse, seni Berdimuhammed ýany bilen alyp gitmeýär. Sen şu halkyň içinde ýaşamaly bolarsyň. Şol üçin berk ýadyňda sakla. Halkyň garşysyna gidip edibiljek zadyň ýokdur. Hiç galany alyp bilmersin. Iň soňunda halkyň aýagyň aşagyna depelelersin. Men şonu yine de nemenkim var, çerjeunki. Olara da deyip geçer. Yönü köp kalar Balkan vilayetinde. Çerjeunki Serdar'ın plasa, o günay diýär. O ona Serdar'ı niýerekden şoňa pul getir boldy, bar ýok boldy. Ine Serdar Muhammed abi soňky şu zatlar Serdar'ın gelin ben has köpeldi. Meniň ona ýadım, ahal vilayetinde hekim olanlar gillenip oturup hemmeler ýanky sotup telefonlary öçürdüp bir zat ise kirlen gopronyp gyrýar. O siýasatçy däl, ýa hojalyk işlerine goşulyp bir iqtisad tarapdan ösünüm däl. Ol sosial adamyň problemini çözüp gören adam däl. Oson birden muny gulağyndan tutup kakady prezident goýanlar. Bu adam başgaça işler bilen ogan. Barym kelletini, aýrym kelletini galdyrmaň diýip aşağıdaky prokuror, MHM, polis, tutdoro polny lisenziýany berdi. Öldürüň nämedim. Şondan ak edip
Yankı yığınap vurup öldürýärler, akıdıp gizliýärler. Bes pridel. Bizim ne var? Eğer şuraya yankı devam etse, biz gurbamla terdarı karşı birinci hukuk korumalı organlar karşı görüşmeli bolýar. Şoň düşýän değil mi Muhammed ağa? Bunun bes pridele geçti. Yankı Balkan velayetin hekim diýäniň ýaňy çalışdy, aýyrdylar onu. Ýöne şu aýran adamam gaty dogry bellekleşdim. Basmadylarym, çekmedirim, hiç adam etmediler ýöne aýır. Öz aralarında bular ýagny bir band formirawany aýdyn gitmeden bolanyp, taňa arda köp şunça pul getir, işini yapak. Yani öz arasında çöp ýöler de bular. Yine bundan döwlet bolarmy? Ýok. Bu döwletde sen bakly ýaşap bilenmi? Ýok. Näme işleýän daşa ýurtda pul gadan şuraya bandit döwleti banditlara barıp jaý gurup olar ýanky kömek edip olar ziyatka berip maşgalana näme etjek? Birinji gelmeli döwlet düzeltmeli. Fundamenti düzeltmese, den o ýerde Rossiýada, Türkiýede, o Sibirde işleýäniň ömürlük bolýar. Şonu düşünmeli. Aklymdy işletmeli. Yine indiki videomu koyayım Muhammed abi, şuna da bir komentar verdim tamam. Darmal oğlum içine de koyulup başladı. Değerli çıkan çoyağına darmal oğlum içine de koyulup başladı. Bunu ne diyecek? Şuna da bir komentar verdim. Murada men sana uğraşacak boldum yine birini bir ovan içinde doğdu şun yana. 3 ayak. Men sana uğraşacak ayrıptırlı. Yani öz dünkü videomda koydum. Ovan içinde ödem nerede diýden Murada köçelin hemmesi çukur şu taada koyuptırlı. O taada sen sürjek diýden hem sen kaçsır bilen ha. Şunyan bular şunu anaklatlar koydu vatandaşlar. Hükümet inni pul kazanıp bilena, pulu yok. Neftini, gazını satıp bilena. Türkmenistan bar gazının inni hakkı yok öz satmana. Hemmesini Gazprom'a verdi. Gazprom bilen ofisalını dogovor etti. Inni dine Gazprom Türkmenistan'ın neftini, gazını satıviliyor. Dine şun gepleşen nemeleri bilen Türkmenistan gazını satıviliyor. Onum sattırmayanlı hiç ama. Amerika Türkmenistan'a, Türkmenistan'ın gazını Pakistan'a, İran'ın üstü bilen Irak'a, ondan sonra Türkiye geçirmeni eyyem kadagançılık girdi. Türkmenistan'ın elini pulu yok. Türkmenistan dolu anamdan kaçtı. Hiçbir kampanya Türkmenistan'a kapitalizasyon etmeye. Trump Türkmenistan'ın beriyen dokümentlerine anam yok deyip yürüyte karar çıkardı. Şol için Türkmenistan finans ve kıyınçılıkta. Şu sebepten studentlerin kıyınçılığını şuullem köp eşleyendirsiniz. Konvertasiye eden akla, pul geçiren akla. Pensiyelan 10% indeksasiye işgärlen aylıklarına geçirmek hemmesini yatırdılar. Sebep pulu yok. Ona direkt näme etdiler. 300-500% düzgün boyunca iştirafları yukarı kaldırdılar. Bir diýdik näme? Barın halkın kazananca pulunu elinden alın diye. Hükümeti dolandırmak için hükümetin pulu yok. Şol için mın yanaklatları inni köp görürsünüz. Bula inni dine sizi talacak bolýarlar. Daşary ýurtdakylar sizin iyi veren pulunuzu çağılarına yetirmeyeni şu karamzadalar alacak bolýar. Şol için şundan diýmeseniz şu günün sonu yok. Doğru. Muhammed ağa yine komentarda gelýär TikTok'tan. Ýaşyl ol radal der. Köçelerin ve binaların suratyny alýan aparat diýär. Men bilemem o aparat näme. Bolsa da şu zatlar bolmaly sen kamera goýa, olar aparat goýjak bolsaň. Sen ýagny kamera goýularsyň jemgyýet ýerlerine problem yok. Ýöne şuraya radar goýup awtolukdaky ýaşayanlary näme sürýänleri awtolukçy kowramak ol bir gowda. Hawa Fransada da radar bar. Halkın gahyry gelene bar radaryň kulny çykarıp ekskavatorlaryň şant zıp goýberýärler. Ya da ýüzüne krahta çalýarlar. Ya ýene bir zat edýärler. Elbette radarly köp bolsa şey diýerler halk. Reaksiýa berýär. Murada,
Murada, berde eger bir köçede radar neme koyacak oldular önce karar çıkarıyorlar. Ondan sonra halka aydılıyor. Ondan sonra hükmen znak koyuluyor. Şurada radar badır. O znak koyamadı. İnni ikinci de şu an bütün Kanada'nın içinde radarlar ayırdılar. Karar çıkarıp ayırdılar. Ayırmalı onu. Doğru. Muhammed abi bizim vaktimiz çekti, biz devam edelim de. O radar meselesi şunema, ertirema, birunema halkı tağlamak bilen olur. Sebebi hükümet bankrot. Bunun hemme pulu arkadaşlarını kurup kurbanı ölmekle men iyirinde yol alıp koyduğunu yani yol varını koydu. Dünyada halkın içine en bu torun kezzap, maşennik, yigrenleyen adam bollu. Bundan meter yol, iyi yol koyma ho. Sen inni Türkmenin kulunu çıkardın. Ne soruyorlar? Gelin indiki video seyredelim. Muhammed ağa uzat versen ben görkeleyin. Bir bıdıklı videolar var. Şuna da bir baka versen. Yine orçette bir bardak diye ünsen dinlen şunu. Ya bir minut. Осуществить революцию в России 23 февраля 2026 года. Многие из вас знают, что власть в России нелегитимна. Вы ведь видели вбросы фальшивых бюллетеней на избирательных участках в социальных сетях, по меньшей мере не все, но многие из вас. Вы же знаете, что власть в России не только оккупирована, она еще и антинародная. Вы посмотрите, как живет народ. Вы посмотрите, в каком состоянии страна, что вытворяет верховное правительство. Разве хоть кто-нибудь из вас стал жить лучше после оккупации Абхазии, после оккупации Южной Осетии, после оккупации Крыма? Россия и так самая большая в мире страна территориально, по крайней мере, на формальном уровне. Зачем России еще? Никто от этого не начинает жить лучше. Вас, силовиков, периодически гонят в Украину погибать, возвращаться домой инвалидами. Зачем вам это? Живите полноценной жизнью, занимайтесь спортом, занимайтесь культуризмом, ходите в тренажерные залы, когда время у вас есть. Зачем вам возвращаться из Украины без руки, без ноги, еще без чего-нибудь? Давайте осуществим революцию 23 числа 2026 года, в День защитника Отечества, и покончим с этой никому не нужной войной. Если вы себя считаете защитником Отечества, защитниками, так вы защищаете Отечество. Отечество – это не верховное правительство, это народ, это люди в первую очередь. Защищайте их интересы, а не антинародной этой власти кремлевской. Вы ведь давали присягу не Кремлю и не Путину, вы давали присягу народу. Так защитите его от антинародной оккупированной власти, которая не имеет легитимности, просто не имеет. Нас же всех держат за клоунов, устраивая регулярно в шопе то обогоиденная Россия якобы переизбралась и снова пришла к власти, то Владимир Путин. Этот карликовый хоббит, гомосексуальный педофил. Если не верите мне, что он болен половым недугом, прочитайте, например, статью Александра Литвиненко. Называется «Кремлевский Чикатило». Там Литвиненко достаточно подробно рассказывает о деталях личной жизни Владимира Владимировича и про то, как он чуть не был отчислен из вуза на последнем курсе, после того, как он засветился на гомосексуальной педофилии в штаб-квартире КГБ на улице Полянка. Почитайте мою статью о педофилии Владимира Путина с ссылками. Видеоролик можете посмотреть в Ютубе, как Владимир Путин поднял футболку незнакомому мальчику, которого видел в первый раз, поцеловал его в живот, что является тоже признаком нездоровой психики, по меньшей мере. Вы же понимаете, что страной объективно правит зло и неадекватные люди. Вы посмотрите, в какую жизнь они загнали народ. Люди, специалисты высокого класса, высокого уровня получают на заводах 1000 евро в месяц, в то время как наша страна самая богатая в мире своими природными ресурсами. Их надо просто национализировать. А для этого необходимо перевести, сменить власть в России 23 февраля 2026 года, в День защитника Отечества. Народные массы будут на улицах, никого не надо выгонять на улицы, будут народные гуляния, в 4 часа будут собираться возле зданий МВД, КГБ, прокуратур, возле здания Лубянки, Белого дома, Кремля, возле телевещания. Обязательно нужно захватить телевещание и объявить действующую в России власть антинародной и нелегитимной, отдать приказ военным и силовикам атаковать силы Кремля, так как они не обладают легитимностью, являются незаконными. После этого мы наладим отношения с другими странами, наладим торгово-рыночные отношения, будем снова сбывать на Запад нашу нефть
газ и другие полезные ископаемые, но не только торгуя сырьем уже на этот раз, а наладим производство на экспорт и будем торговать уже готовым продуктом. Есть много путей, по которым наша страна может пойти. Это и путь капитализма, и путь социализма, и путь капитализма на социалистической основе, и путь социализма на капиталистической основе. Есть и другие варианты оптимальные, но для этого необходимо сначала свергнуть власть. С этого карликового хоббита снять вообще любую неприкосновенность, отдать его под суд. Ну да ладно, у них готовы самолеты, которые стоят в ангарах, и на случай побега эти самолеты, этот авиатранспорт содержится. Ничего страшного, сбежит Путин, сбежит Кудрин, сбежит Медведев, вся эта элитка сбежит, а мы останемся. Ничего страшного, пусть лучше будет так. Раз они сами не хотят отдавать власть, мы еще с них взыщем и украденные деньги. İnetlerden hormatly ilişkiler, Rossiyada şu bir problema, Türkmenistan ýaly. Rossiyada galyp başlady. Rossiyada men habarym bar, men Merkez Aziya we Kafkas gurumasynyň bir ýoluşynyň biri we biz ýygnaklar geçirýät. O ýerde Kafkazda ýa-da adamlar gatgyn. Gatgyn ýaňky şoň opozisiýa hereketlerde halky bilen olar Rossiýadan gitjek bolýar. Rossiýanyň ýagdaýy evet. Şu wagtda Ünsürň Gurbanuň Berdimuhammedow bizim bütün gadymyzy Rossiýa berdi. Näçe? Tä urşu kömek edýär Ukraina urşuny. Muň halky bilen, ýa halkyň ýagdaýy bilen bizim watandaşlarymyz daşurtda işläp maşgalaryny taklamaly bolýar. İçinde tuğutlar işlän ok, adalet o zatlar bilen işler ýok. Muň arkadagy Putiniň saklaýar, halk galsa şöýden goşun berýär we goşun bilen halky basýar. Kim watany satdy? Murat Gurbanov satdymy? Muhammed Büyük satdymy? Aktivistler satdymy? Görgüler, ýa problemalar açýan aktivistler. Ya problem halkyň ýanky adalatsızlyk yerlerini görkezip hökümeti iş etjek bolýan adamlarmy? Ya da Gurbanuň Berdimuhammedow. Şoň üçin ýazym kommentariýada öz pikirlerini diýin. Muhammed ağa, indiki video geçeliňini ýanky bir minut. Biz esasy temamyza geçmekkä soňky videoda görkezýän gat görmeşek ýok Muhammed ağa. Ýoksa çeredim şunu. Yankıtan edýänler we şunu aýarlar, daşurtdaky işleyen Venezuela'daky migrantlar. Yine Muhammed ağa bize aýdýarlar, biz çağırşyk da ýanky Donald Trump'a ýülenip häzir şol halkymyza hat ýazmany haýyş etdik. Özüme ýaly elbetde we oňdaşyndan başga hatlar ýazýar. Ne şoňa bir näçe adamlar kommentary goýar. Sen Amerika watan satdyň, eýtdiň, beýtdiň. Amerika gelip sen watany alar, newitin gazyň alar, dadyň alar diýip. Bir topor ötün zamanyň ýa 20-nji asyryň Sowet Soýuzynyň propaganda tapýar. Bunun kelledi işleýär, bu nirde ýaşap ýolar. Ýa-da 20-nji asyr ýa nanotehnologiýa täze, bioteknologiýa. Ýanyň eýen 3 sany etapy bar. Ýa-ni ötüş etapy bar. Men özüm birinji etapda, ikinji etapy geçmen bilemok. Eýen 3 etap bar, 3 derejet bar. O nevit gal, o öňkü zamanyň ýa-ni esasy ekonomikany alyp gidýän, uğurlany alyp gidýän önümler olaryny iýden alyp başlady. Indi şonda da men ýa-ni videony hem çykyp gördüm ine hakykat. On tapaly ýok kim şulara adat alyp berdi. Birinçini şular Amerika ýurdumyz batwaly Amerika aly diýen oklar. Bular birine şu zalymdan dinlik. Maňa Türkmenistany 5 ýyldan beri haýyş edýärler.
Murada bar Amerika, bar Avropa, şu näme bermeli bolsa berde şunun bir dinaly, yıkıllık diye ölülük, garnaşamız ölüp otyr. Öýgülip 5-6 çağlarymız var. Oturup çağlarym ýa naharda terýät, eşine terýät, oturup ağlaýar diýip erkek bolup diýär. Gatky inanýar diýär. Bir zat edin diýär. Şol ýagdaý şonu gözüňde tutup biz ýa katymyzda gelip muny aýryp döwleti alýamdy. Mejnarodny mexanizmlary işledin. Şuryaly bir halk kösünýä, hiç yere barıp aýdar ýalar, onuň başaýan poku ýok. Rezolýusiýa çykarýar, tamam. Soň gelip ýa-ki Gurbanyň gitara çalsa bilet edip halyjyň atgaýýar. Şunu burada biz näme etmeli? Bir bürokratiýa ýetmeýän bir siýasatçy aýtmaly. Trump ýaly. Şuň Trump bolmasa erti Putin bize tapaly ýok. Ýöne şul jellatlara bir fokus edip halky ellemeň, diýdirer ýaly we halka azatlyk ber diýdirer ýaly ine ýüzlenýär. Ne şuňa da şular ýa-ki derrew gyra çekip, köze çekip ýa-ki başga zatlara halkyň üçin çekçek bolup ýazýarlar kommentariýa. Ine Burada men şu hakynda bir aýdaýyn bir näçe. aýdan Burada gözde şu Venezuela'nın 8 milyon grajdany diňe Amerikada ýaşaýar. 8 milyonu. iş migrant. Ha gözde ondan soň Çili'de, Argentina'da, Meksika'da ota tanı belli de. Fransa'da ne yapıyor? Öyle mara nefte bayur. Nefte bayur. Ular halkı in gedaylın biri. Ve de gedaylın biri. İnni dünyada şunu kollayan kim? Ortiyat. Ve de kulağat. Ortiyat kollayan. Ortiyatın prensibi näme? Sen näme etsen et, halkın kır, ağaç sakla, mentin dünya meşberini korar, vayanni karabılla muğradar, bar, dine men diyenmi etsen bolýar diye. Ve de dünyada ortiyat şu pozisyada. İran'ın halkı, milyonlarca adam, köçe çıktı, ortiyat, yine de İran diktatörünün oluyor. Suriye'de bütün halkın dargattı, yine ortaya şonu oluyor. Ve de dünyada nerede şer devletli olsa ortaya şonu idinle. Bir mesele. İkinci, yani görüyorsunuz halk Amerika dünya bil varlığa bırak diye kömek edin dünyadaki normatif boyunca adam hukukları bozulsa dünya cemiyetçiliği şolun önüne cevapkar. Şolun hem yerde yazılan Human Rights Rights Amnesty International yine de ABS'ye nemet yerli halk şoları yut tutuyor. Yöne şu neçelin şolu hiç zat edibilene. Şu mekanizmle işlerine. A diktatörler tans ediyor. Ona göre onun başlığı gelip diktatörlerden padarkalıya utanmanı. Ve de önkü devir şu devirdi. Şol için bunlara aydanın peydası yok. Praktiski peydası yok. Ne yok deyip absolut yöne şolları mecbur eder yanak mekanizmleri yok. Sebebi onları koruyan mekanizmon var. Ortaya onun için noti ABS nimetin noti Sovet Безопасность'na NATO veto pravası var. Hiç saat ettirene. İnni dünyada bir adam deredi. Eğer kanunu beyle bozulayan olsa benim kanun görkedeyin neydi? İnni diktatörlere gün verene. Cana deyip de ya şunu ederdin yoksa da gidersin de yarım saatte pastelinden alıp kalıyor. Kaneşne halk onzon şunun şu onun etmeli işini edilmedik adama yüzlenmeye hava hakkı var. Hava hakkı var ederler. İnni. Üçüncü de bir ayet yerle ve ay onu etme bunu etme. Sen yadında mı biz halk köfeni otika nimetçeğin bilmeyen koronavirüs dövründe ağaç, susuz, işe gidip bilen aklı, dokumentsiz, yurduna gidip bilen aklı. Biz şu meselesini çözmek için konsolluğun önüne var diyemde balakların çıkarıp kıyırdılar.
Baraman razışeniyanız yoktu, adamları öldürecek oluyanız. O haramdadılı şolu. Sen burada etçik oldun, sana dine pefkelçilik öğretiyor. O etyen Türkmenistan'ın KGB'si, Ortayat'ın KGB'si, şuna hizmet etiyen adamlar. Eğer yurdunu ütgetçik olayan olsa biri, yüreğinden şon ötmeğini isteyen olsa, ola burada etçik oluyor. Bar mümkünçiliğinden hayırlanacak oluyor. Dürlü yolla bilen yurdu ütgetçik oluyor. Yol gözlemeklik. Şolu orada giyeceğini ılımvaklık ol günah işte. Yanlış mı bilirsin? Hava. Yönü şunu etmesene. Hiç vakit üstünlük adam olmuyor. Dördüncü dal. Men hemişe isteğim şu. Öz belamızı özümüz kanımızı özümüz görüşmeyeni öğrenmeli. Şuna biz okuyuplu olmalı. Bizim halkımız ne hilli? Öz yurdunu uğrabilse, öz belasının karşısında görüşebilse, şonca biz yurdumuzu keseklere talatmazdı. Hiç kim öz kendinden burada ayırıp Türkmen halkına kömek etmer. Ya beyleki devletlere. Şonun için birinci stavkan biz öz gücümüze dayanmalı. O zaman daşar yurttaki bar mekanizmları hem mümkünçilikten hayırlanmanı olmalı. Oldu mu Radha? Doğru diyen Muhammed Ağa, inlik video seyirlerini biz öğüt temamıza geçelim. Yani öğüt temamıza geçmesek yani vaktimiz az. Yine birinci videonun başladı. Şuların razışeni Alman protest ediyorlar biliyor musun? Şu baydağın razışenisi ayırıp başka baydak Türkiye'de. Ben şunun aydayın nirdelerini eğer moştoçuyla bilenlerdir. Şu Angliya'da İran'ın pasolstvatı Angliya'da ofisyalini işlep durur. Halk şun öğüne bardı ve de ol üstüne minip İran'ın baydağını ayırıp İran halkının Tayland baydağını koyuyorlar. Ve de şuna hiç kim razışeni verene. Bizim bir tovar haramda prava zaşitnik deyip önkü hükümetin içinden kıyır otille ne çok oldan razışeni almalı. Razışeniye diyen de normali düzü devletten alınıyor. Demokratik devletlerden. Ola sana peskelçilik göretmeyeni ruhsat veriyorlar. Haçanım devlet konstitusiyan bozsa, oğurlasa o sana razışeni vermiyor. O ne işten edilmeyen. Şol için bir de şunun. Halk abarya isteyemi et yerle. Böyle. Köp sağ olun Muhammed Ağa. Yine bizim firmada Ahmet Safar'a, şimdi Ahmet Safar'a hoş geldiniz. Katı veren yer Suriyeli Tidem gel, jurnalist yok bunda. Yazış yok bunda, şahir yok bunda, öz kınalı ayıkmalar. Biz her itaat temamın, yani Türkmenistan'da bol geçen dağıtları, dünyada bol geçen dağıtları, itaat tamamın, İran'da gelen protestler, şu vardı ürünler, hoş geldiniz. Türkmen'den ayıralım. Köp sağ olun Murat. Meninni yan girdim, dinledim. Murat, senin çıkışını dinledim. Muhammed senin berin gururunu dinledim. Salam, qadarlı iyileşler. Bu qatı mühim tema. Bu qo'zg'algan tema. Men düşünüşümçe şu Trump'ın Madura'nı, yani Venezuela'nın prezidenti Madura'nı 2 yanvarda giyeceğin yarınlar şol yatan düşüğünün tutup edip alıp kayıtmakları hem de Amerika'da her türmede saklamakları şeyler mi? Murat. Brooklyn'ın yankı Günorta prokuroru, Günorta yankı etrafının prokuroru işlerini
20 ýaşdan jenaýat iş mesele goýuldy. Şoňa her jogap berýär bir-birden. Hava. Şimdi bir şeyle häzir bütün dünyada doğrudan aýtsam şundan möhüm, şundan ýanky bir wajyp bir gyzykly hatda mesele ýok diýeni alla. Şo bütün dünýäň gurrumy şu häzir. Bütün dünýäň gurrumy şu. Inni şonçunem häzir biziň hem şu arada gurrun etmemiz elbetde bir ören TV ýagdaý şonçunem şu nimeni teman golgap gaty dogry etdi sagorun. Inni ýene de biziň illeşmemizden gelip goşulur diýip men umid edýän sebäbi bir köpçülik bolup gurrun edeline diýen bir neme tema. Dogrusyny aýtsam şeýle bir gyzykly şeýle bir neme tema. Meniň nesiliň pikirini diňledim. Muhammediň bu barada öňe çykyşy bar. Murat sen çykyşyny ýany diňledim. Ýöne Muhammed öňden bu barada eýem öz pikirini açyk meýalim etdi. Elbetde men siziň diýýäňize gaty o düşünýän. Inni şu diktatorlar şeýle bir ýadatdy da halky. Ine şo sanna türkmen halkynyň gaty ýadatdylar. Şu türkmenlere min wara, türkmenlerim häzir şu nimen Gurbanulyň diktaturasyndan, şu çüýrükliň diktaturasyndan diýilmek üçin dogrusyny aýtsaň, näme etmeli bolsa taýýar diýsem boljak da. Şo gelip indi şo başga ýurdun prezidenti şu Gurbanulyň tohumyny alyp gitse, misal üçin ödünüm, oğlunum, o taýda şol ähli iň ýokary wezipelerde oturanlar hemmesi şol tohumyň adamlar da dogrusyny aýtsaň. Şolar da başga adam ýok o taýda. Diňe şolar. Şonu äkitse kaýyl halk şonu. Şo hatlary Murat ýan aýtdyň da köp adamlar haýyş edip ýazýarlar. Murat aga näme etmeli bolsa ediň de şolar ýok ediň, bir gaýrat ediň, bir ýoksa millet gutorýa ölüp diýip. Şeýle hatlar bize de gelýär. Erkin Türkmenistana da gelýär. Doğrudan hatta Çingis Han gelip otursun bolýan şu Gurbanulyň tohumy şu çüýrükliň tohumyny gitse bolýar şaýdan ýoksam halk bir-birden ölüp gitýär diýerler. Olam şeýle häzir adamlaryň gyrlaýşy zadyň çakydyr. Açlykdan, kesellerden, horlukdan, hukuksuzlukdan, işsizlikden elbetde birinji nowatda gyrlyk gidip otyr halk. Aýlgan stat. Ödem türkmenlerini beýle halklar ýaly, İranlılar ýaly, nemeler ýaly bir köçe çykyp garşylyk görkezip göpat bolan oklarda ünsüm seslerini çykarman, 99% sesini çykarman ölýärler. Yani bu da bizim halkymyzyň bir aýlgan uly problemasy. Bular ýaly halklaram bar dünýäde. Elbetde diňe türkmenler ýuwaş oturup hiç il garşylyk görkezmän şeýtirip bir-birden ölýän. Dünýäň gözünde başga da şoňal halklar bar. Ýöne olar känler. Şunu bilmeli. Onuň bir aslında türkmeni gelişecek edemler. Türkmen bir gaty bir doğumlu millet adaplanýar da günne orada inberkisi. Orta asırlarda şu türkmen ýaly doğumlu millet günne orada bir başga bir makwas sanaýmaly oňar känlerini häzirki döwürde bir modern döwürde türkmenler şu meselede ýa galdylar. Muňa bir topar sebäpleri bar. O sistematik ýagdaýda türkmeniň içini üzüler. Türkmeniň genofonduny opurdular. Bu ýönekünden bolup geçýän zat däl, hiç o zat bu dünýäde öderinden bolanok. Türkmeniň häzirki ýagdaýyny, türkmen häzirki ýaly ýagdaýa salmak üçin şu bir nalaç eden ýagdaýa salmak üçin näçe arka gyrdylar türkmeni. İlki türkmeni 2-3 bölüler. Türkmen toprağının bir bölügi Muhammed bilýär, şo taýda bölünmesen ilerki Türkmenistanda galdy. Türkmen zehrada galdy. Ýene bir bölügi Owganistanda galdy. Şonuň hemmesi türkmen ýeri. Hemmesi türkmen topragy. Emma şeýtirip türkmen toprağını bölüp türkmen halkynyň içini düzdiler. İlki şeýtirip bölüp çöwetdiler, soň ýolun içinde galanlaryny gyryp şu ors geleli verdi tutýar da garlar şey diýer. Şu ors geleli veri 40 gidip otyrlar.
Onun sözüne de atrisasyonu seleksiya diýip bir zat var. Türkmenistan'na edil beýleki Sowetlaryň beýleki ýurtlaryna bolşýaly beýleki respublikalarda bolşýar Türkmenistan'na atrisasyl yani negativ seleksiya alınıp baryldy. Kim batyr bolsa on kellesini kapdylar. Kim gorkok bolsa, kim şol hökümete hyzmat etse, goňşusyny ýamanlap goňşusyny tuttursa, ýurdun halkyň iň batyr, iň adalatly adamlary ýok etdirse, şol adamlara da wezipe berdiler. Gowy aýlyk gadanar ýal etdiler. Şolar gowy maşyn miner ýal etdiler. Häzir hem şeýle-de. Şu häzirki rejimim alyp barýan, Niýazowyň alyp barýan tiýatraty şol, Gurbanyň tohumnyň alyp barýan tiýatraty şol. Şoňa atrisasyň seleksiya diýilýär. Ýani batyr adamlary ýok edip gorkoklary öňe çykarmak. Şu ministrlere seyredip görün. Ornazar ministrlere seyredip görün gadyrly watandaşlar. Şu 91-nji ýyldan soň, hatda 90-njy ýyldan soň iwaly adam, direkli adam ministr belenen nädir? Şoň içine tötänden Abdukuliýew ýaly düşen mert adamlarym eýem SSR ýykylan wagtynda şolara ýer bolmady şo taýda. Şolar derä ýok etdiler. Mahal şun Abdukuliýew 1992-nji ýylyň iýulyň ahyryna, iýulyň başlaryna men şuňky ýadymda özü atstavka çykdy, atstavka berdi. Osmanlı ýazyň alyp barýan tiýatratym. Täze o taýda bir halal çörek ýeýän adama orun ýok. Siz muny diňe türkmeniň bir-birini ýedýän sütem diýip düşünmän. Şo taýda oruslardan hem arasy adamlar bar da, men bilýän, tanaýan, şolaryň sığdyrmadylar. Näme üçin sığdyrmadylar? Şu Aleksandr Jadan, Otçurtsev, Hramov diýilen adamlar gataýlanjy adamlardy. Şolar diňe türkmenler däl, oruslara mı ýekirdiler? Şu oruslar içinden hem şu türkmene bolsun diýen bir halal işejek oruslara mı ýok etdiler? Ine alınıp barılan tiýatrat. Şu tiýatratyň netijesinde telim arka geçirilen şeýle namart tiýatratyň netijesinde de halk ine şolar ýaly ejid ýagdaýa düşdi. Bir-birine inanmady ýaly, goňşy inanmady ýaly, oba inanmady ýaly, ile inanmady ýaly ýagdaýa etdiler. Şundan türkmen ne edip çykmaly? Hanny alternativ döredi häzir. Alternativ bir mümkinçilik döredi. Ine şu Venezuela'da gat köp ýyl diktaturaň aşaryna ýaşap geldi-de. Onuň Venezuela dünýäde nefte iň baý ýurt. Şol nefte iň baý ýurt, şol ýurtda diktatura näçe ýyllap halky ezip garyp goýdy. Ýoksul etdi. Hanny şonu Venezuela halkynyň ýa şol aýdaly şo ýurtdaky establishment diýilýär, şo dolandyrjy, hökümeti dolandyrjy, idare edici adamlaryň bir topary şol Trump'ın administrasiýasy bilen aragatnaşyk açypdyr. Hem de Trump'ın kömegi bilen şonu Maduro häzir ekidildi. 2-nji ýanwarda gupbas etdiler, daňdanlar. Şu da şoň gorýan jan penalarynyň bir 32 santy kubollar ekeni spesnaz diýilýär şol ýürütür bu işler. Olar ölüpdir. Bir 24 sanam Venezuela'dan öýdi. Gara jemi bir 100 töwre adam ölüpdir. Şeýtirip şonu ýadan gyl sowurlan edip şonu ekitdiler. Eger şeýle ýagdaýda diýmegem bir hili ýüze ola ýadam ölen soň ýadan gyl sowurlan ýalan bolana ol bolyn ýöne gara şonu şeýtirip alyp gitdiler. Inni näme boljak şoň? Ýygy näme bolýar? Gep şunu. Eger şu Venezuela'da bolan ýagdaýdan uğur alyp şondan görel alyp Gurbanyň tohumyndan zynmagy niyet edinýän türkmenistanlylar bar bolsa, şolaň üns bermeli zatlary bar. Birinji üns bermeli zat. Şunu edýän adam Trump, Donald Trump. Adalet diýilende ady asla bilmeýän, demokratiýany äsgermeýän, söz azatlygyny ýigrenýän, metwot azatlygyny ýigrenýän bir öz boluşly diktator. Gaty ýerwet diktator. Ýöne şu El Muhammediň aýdysy ýaly şu diktatoryny beýleki diktatorlaryň gyrgysyna öwrüldi.
Bu aýdýar sizin hemmeňizden men güýçli diktator diýedi. Men kimi düşewünden gerek bolsa da alyp gaýdyp Türkmen nimede ýanky türme salaryn Amerikada size suud ederin. Sizin ýurduňyza da eýe bolaryn. Ine diýen zady. Egerde kim şoňa kaýyl bolsa, onu şu ýolun gidip biler. Mesela şunu aýdaly, Gurbanuly Berdimuhammedowyň çüýrükleri tokumuş wagt diktatura, şoň diktatura şeýle bir aýrylýan diktatura boldy da. Elbetde men mundan ýan Türkmenistanyň şu wagt 50%-inden gowragy şu Trump şunu ekse bir kaýyl diýendir. Ýöne men öz pikirimi aýdaýan adamlar. Şu taýda men belli bir karara gelip bilemek şu meselede. Näme üçin? Sebäbi men egerde şu Berdimuhammedowyň çüýrükler diktaturasy, çüýrükler tiýretiniň diktaturasy ýykylsa, halkyň eýe bolmagyny isleýän hökümeti. Men mysal şunu aýdar, Trump'yň Türkmeniň gazyny satyp, özüniň baýap, Türkmenide bir bölejigini emläp, şeýdi peşelle kaka oturmagyny isleýän. Dogry aýtsam. Türkmeniň öz başyny öz saramagyny isleýän. Öz saramagyny özüň suwdan çykarmak diýilýär. Doğru. Egerde şu Murat, edni şunu başarmajak bolsa, Türkmen şunu men başarjak, birin özümüz başarjak gäl şunu. Egerde şu nähil bolýanam bolsa, şu Trump şunu alyp gitsin diýse, onu bir halk bilen köprak adamlar çağırıp şolun pikirini öwrenmeli. Şolun pikirini öwrenmeli. Ýöne men özüm şu şu Venezuela'nın görülesini eýermeli biljek gel. Ne men ýöne dinlemäge taýyn kimde şeýle pikir bar. Dur men goşunyň ondan söz ederim fanada. Ýaş bolsam bagşarsın. Bu Ahmet Aparagyň pikiri gaty dogry belläkeşdi. Ýöne bilim pikirimiz, ýene menim hiç Aparagyň görüşdi, beýle aktivistler bilen görüşdi. Biz häzir fokus çekmeli Türkmenistana. Trump haýsy bir döwleti basyp alyp dolandyrdy. Mümkin näme häzir bir döwlet basyp alyp dolandyrmak. Trump öz döwletini oňurdy. Bir topar nedigallar garşy bolsa, bir topar nime diýer, beýleki döwlete ýöne haklary itelýär. Ýene şonty bile gerek. Çünki ünne Türkmenistanyň halkyna bir kömek edilse etsin. Ýöne Türkmenistanyň döwleti Trump'a hiç ýagdaýda gyzykdylar. Birinjiden daş, ikinci gazy onu zablokirowany. Onu çıkaracak bolsam bir topar investisiýa gerek. Ondan o ýerde Eýran var, ol var, bu var, bir topar problemalar var. Onu goşulmaz hiç wagtdan. Ýöne fokusyny alyp bir telefon bilen meselen çözüp bilýär. Ne bize şo gerek. Ondan ülkelerden Amerika hiç bir döwlet basyp alan näme? Dürkiýede özüne berýär. Eger halk çıkyp bilse çykýar, opozisiýa güýçli bolsa çykýar. Çykyp bilmese de kösenýär täze opozisiýa täze halk täze jemgyýet dörinçe kösenýär. Ne şeýle. Muhammed Ağa söz sizden aýdýan başlarsam. Wende men World Tapar'ın kendi doğru hemmes, men hiç şuna karşılığım yok. Düp, hemme manası doğru, 100%. Yöne men başka taraftan şu mesele çemeleşik bolýarna. Şu an iminne Trump'a Türkmenistan gyzykly. Näçe sebäp başa gyzyklylygy? Türkmenistanyň gazy neft üçin ne? Trump'ın esasi şu ön banditçılığından Amerikan en esasi bandidi şu. Şun etmedik işiyor. Etmedik şer işiyor. Yöne şu Amerikan içinde şu başını alıp prezident bolabilen adam. 27 tane diýel adam, sudeple diýel adam, subut bolan, onu da türme düşmeni prezident bolan adam. Enne kulak adam. Türkmenistan näme üçin gyzykly? Näme? Trump'ın kellesinde bir zat bar. Putin'i näktirip izolýerowat etmeli. Trump'ın hemme kellesinde zat şol. Bütün Amerika, dünya görkeçek bolýar, nähili bir bandidin eminden gelmeli. Şu sebäpden bir näçe sereni şoňa selnapravlany işler etdi. Muny bir hili Ukraina karşı diýip görkezdi, Zelenskiýni ýergenýän diýip görkezdi, Zelenskiýni getirip publişni söwüp görkezdi, Putiniň anamyna girip belkem Putin'i
şu etýän işinden çeknemezsin. İzne çektin. Parakatçılığı şu tadı edecekti. Tefevi esasi lozingi Trump'ın saylaw geçirenine men şu uruşu yatırarım. Putin bunu eskermedi. Beýen öz şerefini görüp başladı. Öz şerefi näme? Putin'a kömek edip bilýän diregler näme? Sanksiyalar girdi. Şoň gollayan döwletlerini aýryp başladı. Iň soňky öz regiondäki İran'ın meselesini çözüp oty. Inni gelip näme Türkmenistan näme üçin gyzykly? Te İran meselesini çözmeklik esasy da Trump'a Putin'a davet etmek üçin. Putin'in bar kozurlaryny elinden almak üçin. İran'ın Mehmetçik golda bir zat yetene. Olam näme? Türkmenistan'da Amerikan bazası yok. Eger Türkmenistan'ı Trump özüne degişli, özü bilen alalaşıp işleşen devlet bolsa, yani İran dolu kaba gastırına oluyor. O zaman Trump'a bir kozur oluyor İran'a haybat atmanı. Realini haybat atmanı. Türkmenistan ikincide ne için kızıklı? Sebebi en ıslabıda Trump bir dadı kovuruyor. Islabini vurup gücünü görkezip beylekileri korkutmak için. Türkmenistan'ın şol için en ansadi birce telefon. Özleri koşun yığına, özleri samolyotumun bariya hayfıtım de olmalı demen bariya şu. İnni şovlen Trump neyme utuyor? Birinciden İran'a davet etmek için ayrılanıp biliyor. İkinciden Türkmenistan'ın en esasi bevet Türk birleşiklerini döretmek için. Türk birleşiklerini. Şu sebepten Erdoğan'ın yirgeniyen adamı, Erdoğan'ın siyasetini en esasi peskel verip durandan karamzade verdim konuda. Şol için Erdoğan bilenim Trump dost. Bir Erdoğan'a şert atya Türkmenistan'ın üstü bilen eyyem Orta Asya'daki devletleri Putin'den ayırmak için. Dördüncü Putin Türkmenistan'ın meselesini çözse bir telefon bilen bütün Orta Asya'daki diktatörlerden Putin'in bileyaniyetinden decir çekip duran halklarda bir anam döredip beğendiriyor. Trumpizm dörüyor şu tarzda. Dünyada da ul avraya kadar ya. Özbekler, Kazaklar çağlarının adını Trump'ın koyuyor. Bir Trump'ı üren vacip zatlan bir. Beşinci da Trump Türkmenistan'ı eğlenmek bilen beyleki çözüp bilmeyen oturan diktatörler var. Trump Putin bilen boloylum ya Erdoğan bilen boloylum. Olaram akan çatılın reşeniye getirdi ya Putin'den inni derek yok. Ol haramda da hiç de oğranak bizi koğra ben bilen aktı. Şu sebepten hemmesi cerru ılgaşıp Erdoğan'ın yanına var yani. Beydedik neyme? Trump'ın esasi maksadına Trump'ı yakınlaştırıyor. Putin bütün dünyadan kesiliyor. Direklerinden Orta Asya'dan Putin'in öz izolirivini kalıyor. Ey karamda Putin gel banditçılık men sana öğreteyim olsam arkayın Putin bilen gepleşip biliyor. Hem Kıtay'ı kısıyor. Kıtay'ı o kaptalın Orta Asya'ya girmeğini kısıyor. Şol için Türkmenistan en esasi da Trump'a eger yankı maksatlarını yetişiyor. Şol için hem Trump şu meselenin üstünde oylanıyor. Inni bize kızıklayır neyme? Bize kızıklayır biz bir hareketimiz bilen Trump'ın edecek siyasi kömeği bilen yuvurda eye çıkıbiliyor. Şol için biz öz gücümüze birinciden dayanmalı, ikinciden hem bilmeli Trump bizim iyiliğimizde duruyor. Şol için Trump'ın ünsünü Türkmenistan'a çekmek dürlü hatla bilen ol doğrudur. Bunun sonunda hazır şu tema katul tema akıl sapara katul rayta. Menem Trump'ı bir görüp duramak doğru maysan men şoň. Ay beydi oturmadan ekranına. Yöne bir daday deyna. Şun gödökleri, şunun bürokratiýany bir günne yıkıp yöreýänligini Amerikada
efektivini görkezdi özüne. Daşöwürtde efektivini görkezdi. Ine men okudum, şuň aktivite boýupdyr. Angola jaňydypdyr. Bir jaňy. Angola derre 30 sany siyasi nimelerini goýupdyr. Özleri boşatıp başlayadı. Evet. Burada özleri Aytmadyr boşatıp olar siyasi ýa kurtawlarda oturuny boşatdy. Ýöne jaňydypdyr, den köp göze düşýär diýip. Ýa Angola derre siyasi nimelerini boşatypdyr. Bir daha da aýdyn ha, ine hormatly adamlar. Diktaturalar kriminal ýolla bizim bilen ýa işleşýär. Banditizm, öldürüm, ýygnanmak, kanun bolmak. Biz bolsa ýa-ki neme şeyini almaly, biz kanun ýoluna ýüremeli bolsa, biz futbolun polanın içinde de, biz futbolun polanın daşında biz başka bir futbolun polda oynapıyoruz. Şoň üçin bular utýardy, şu futbolun polany. Şoň üçin biz futbol meydançatyna şular egerde ýarak çykar, bize garşy ýürýän bolsa, biz çykarmaly bolýar. Bizim nememiz yok. Yine şunu kodumuz yok. Yani Fransa'da eğer bir bıçak çıkarsa senin bıçak çıkarmanın hakkın var. Seni bir yeri vursa senin onu vurmanın hakkın var. Bir pistolet çıkarsa senin pistolet çıkarmanın hakkın var. Yine şu yani kanun etrafında verilen legitim defans diye de özünü legitimle korumak olur. Yine ünferinde Türkmenistan'da bunu banditler. Yalnızca gurur verdik. Prokuratura, MHM, polis, kadetler bunlar band formirovaniýa. Ýok korkusu ýa başlygy Gurbanuly bilen Serdar Berdimuhamedow. Alayda da Serdar Berdimuhamedow. Bu hojalyk işlerine, siyasi işlerine düşünmän soň, sosial problemlere düşünmän soň, diňe öňkü ýa-ki ýaşlykda kellen goparan, ýok edin, kelletini goparan, ine şu sözler bilen gurulýa-da halky gyna. Beýdim o Hajiýew diýiler hadyr, Hajiýew. Biz zakonly razreşeniyeti diýip berdi. Hiç yıl tecrübe almadık siyah taraftan. Teledebat et görmedik, halkın önüne çıkış et görmedik, programını düşünüp görmedik, halk bilen gürleş görmedik adam. Hocalık işlerini et görmedik adam. Firma açıp, zavod, fabrik kurup, yol başı olup, cevap kaçırıp, aylıklar töläp, kreditler alıp, onu da cevap kaçırıp olup, et görmedik adam. Sosyal meselelerde cemiyet kurumunun, partiyan, cemiyet kurumunun yol başıtı ya da ağzası bulup görmedik adam, gulundan çekilip koyulýar da, ine şondan bir itliyar, yani razışeyini berbiler ýaly, kanunlar işleýär ýaly, Türkmenistan'da adaletlik bolur ýaly. Mümkinler. O mümkinler. Men şonu aýtjak bolýan size. Şoň üçin häzir wagt ýeli biz finalda, biz häzir şu näýe hereket etmelen bolsa, Trump'y instrument hökmüne ulanmalan bolsa, Putin'i ulanmalan bolsa, Khomeini'ni ulanmalan bolsa, Muhammed Öji'ni ulanmalan bolsa, Murat Urbanov APD'de ulanmalan bolsa ulanmaly. Halk adatına çıkmaly. Murat, mümkin men ýene de öz pikirim bir neme dowam edeyim. Men düýnün garşy diýemok, şu bir alternativ. Şu bir alternativ. Alternativ diýmek bir garşylykly bir mümkinçilik, yani bir ýene bir mümkinçilik açyldy şu wagt. Egerde kim haýsy halk, haýsy ýurdun adamlary, şu oppozisiýasy dilini biriktirip, häzir Trump'a yüz tutsa, ine bizim ýurdumyz Türkmenistan, şu Türkmenistan'da 1991-nji ýyldan bäri şeýle owra adamlar, bir millet para, tire para adamlar, bir Türkmenistan'ın diňe bir tiresinden çykyp, galan bütün Türkmen halkyny ezip otyrlar. Hatta oppozisiýanyň içinde de şolar hemmekisten ýokary çykjak bolýarlar. Oppozisiýanyň içinde de Muhammed Öjiň İran Türkmenlerinden şoň sen hakyň ýok goşulmaga. Weltapar marda dowulupdyr. Weltaparyň aslynyň ýerden bilen olar. Ýöne hawa marda dowulupmy? Hawa marda dowulupdyr. Onda sen hakyň ýok. Otur sen biz wakak diýjek bolýarlar da. Ya bolmasa Murat Urbana ýene bir zat tapýarlar. Sen ýön Zaporojmy niýedin diýip. Ýadyna düşýän Murat, sana şu günänem ýüklediler. Hawa Zaporojmy niýedin diýip günäleýär. Muratdan başga günä tapmandyr da. Yani aydan da doğru. Geldik erdem şonu aydan sen Zaporojmy niýedin. Öz güýjüme, öz ýa-ki pulma halal işler şeyle ýuwaş-ýuwaşdan galyp gidenmi öpdüler. O güne geçmeli, Yok, men diýjek bolýan zatym,
her kim arada her kime değişip bir bahanacık tapıp pitiklep şonu opozisiyada görüşten çıkaracak bolýar. Halkın gözünden düşürecek bolýar. Aha, Murat Urban oğurluk etmenleri bolýan ýöne Zaporojmindir. Zaporoj minmek näme ayıp mı? Puluşa Zaporoja yetipdir. Minipdir, menem Zaporojmindim. Televizyonda işleýäkam. Men birinci maşinim Kızıl Zaporoj. Awa, näme sen oğurluk etmesen gelip döküp çıkýan. Bolýar. Yok, men boyun alyan, yok. Murat, Muhammed, men boyun alyan. Menem Zaporojmindim adamlar. Men sebäbi oğurluk edemokdum da, onun Zaporoja pulunu yetdi. Oğlum, durun tek Murat. Mende 2 tane Zaporoj vardı. Ýöne mende biri vardı. Mende de ikide bir zapçazdı. Bir zapçazdı mende. Ve şol yani täze motorda ertir türýän. Şonuň üçin mende 2 tane Zaporoj. Bir zapçaz menki de şey. Bir Bu temanı zapçaz. bozmadı medyan ağırlı vav. Men bunun vakan aydıp bereyinde. Indi men şol Zaporojam adamlar, şol Zaporojam men ellen aldım. Yani olum täze Zaporoj däldi. Şonu adamlar Benim elden aldım. Indi men aýtsak bolýan adam özüne şo Türkmen telewizionyasynda iň populär alyp barjylan biri. Köçe açıktan barmak çomur diýerler. Ana alyp barjymyz öltapar var ya diýip de. Onun özümen Zaporojmin diýär. Onun indi bolan wakany aýdyn. Bir gedek Muhammed Murat ikiňden bilýän 8 martyň gaýra tarapy bar. Çatyrk, ulu çatyrk, 4 çatyrk. Şoň bir gapdalyna da Mehmet Badyr gurulup hiç wagt gutorulmadyk bir jaý bardy. Onun ýokarky 8 mart kinoteatry aşağı neme gidýär? Pervomayski köçe variantça, ol Podvoyskiň dowamy. Şu çatırıkta durdum molin, Gıdılçı rayanına şu tayda durdum molin, bir 3-4 tane bedimin gıyıllar gelýän eken, gıyıl gelinler. Menem edil şu tayda şol durnan garaşıp şu Gıdılçı rayanına. Gördüler, televizyonda her gün yani alçıkış edip ön diktir otuyor neme alıp barjy. Vay mıň minip ýören maşyny diýdiler. Yo men bir hilit gidim kadar gitti de vay mıň minip ýören maşyny. Näme şoň ayıp mı? Yok men halal pulumy minnim. Pulum näme ýetdi? Şonu ýanky atowrlap maşynçylyk edenim statusyny ýokarrak bolýar da. Ministr bolsaň, ýöne Zaporojmin öz güjüni görsen, statusyny pes bolýar. Ine şonu kesip Bolýar, çok uruny barmaly. Yok, indi bolýar, men aýtsak bolýan adam bar. Indi men aýtsak bolýan adam şu wagt indi Türkmeniň hemmesi indi şu Zaporojmin ýa-da düşündirjek bolýan men. Şol Mercedes minip ýörenlerim Zaporojmin diýär. Siz gadyrly ýyleşler biri-biriňize gawarylmaň biri-biriňiziň öňünde. Men Mercedes minip ýyleşimiň deňinden wazlak geçýän ol Zaporojmin ýa-da Zaporoj bolmasa ýa Petrak maşyn, Moskvich ýa Jiguli ýa diýip gawarylmaň. Türkmen häzir Zaporojda. Şonu indi nädip Türkmeni öz her kimiň öz gazanjyna görä ýokary derejelere ýetmek üçin biz nähilek mümkinçilik açmaly. Şu alternativ döredi diýänim, öň bizde ýekeje alternativ bardy. Yani hükman halkı galdyryp, şoň halkyň güýji bilen şu rejimi sýndyrmak, tagtdan agdarmak hemde öz güýjimiz bilen respublika gurmak. Ýöne inany soňky döwürde soňky bir ýylda Trump'ın ikinci gerek hökümet başına gelmegi bilen bir gara güýç döredi. Şunu boyuna alyň. Bu ýöne bir ak güýç däl, bir gaty gowy bir nusgalarlyk güýç däl. Bim gara güýç. Ýöne şu bir güýç bilen beýleki güýji ýok etmek mümkinçiligi döredi. Yani egerde Trump'y ýa-da inandyryp bolsa, bütün bir Türkmen opozisiýasy bir çykra tüýkräge edin, bir kağıda gol çekip Cenab Trump, bizim halkımız şeyle kötäwatyn rejim var. Bizim öz ýurdumyza menet gazyň, TV gazyň barlygynyň gornuň ullugyna görä dünýäde 4-nji ýerde dur. Bary owamyr 5-6 milyon halkymyz bar, özümizem garyp ýaşaýar. Sen gelle şu Gurbanulyň tohumyny şu Berdimuhammed filan tohumy tiýiji bilen töwrünäki yaranjanlar bilen hemmesini tutup äkitdi şoňa rady diýse de Türkmen halky.
oppozisiya ýaşayan adamdan. Şu Trump'ın şonu edämek mümkin. Sebäbi Trump'ın halayan zady şol. Ol öýde bir hulugent. Öýde bolup ýörşi bar, öýdüni alyp barşy siýasatda bir hulugent olam. Yani bir hükman kanuna gavat gelýärmi gelenokmy oňa seredip duranokda men güýçüm ýetdi, men şunu edip bilýän, men etjek diýdi. Ana nemäni şey Maduran şeydi. Yine de häzir innem Grenlandiýany aljak bolýar. Grenlandiýa Daniýanyň bir bölegi. Daniýa NATO'nun agzasy. Ýewropa ýurdy. Emma neme diýe Trump. Men Grenlandiýany aljak, bire gerek diýe Amerika diýe. Ona düşündirýärler, jenap Trump, sen gelişikli sen bu diýen adam. Grenlandiýa ol ada dünýäniň iň ulu adasy, özüm näçe ýyllardan beri Daniýanyň düdüminde dur. Daniýanyň grajdanlary, on grajdanlary. Bolmaz, o Daniýada NATO'nun ýurdy. Häzir NATO dargar, siz Grenlandiýany basyp alsaňyz diýär. Men ol gyklandyranok diýär. Bize gerek utordy diýär. Men diýdim utordy, biz alaýman şonu ýokman. Gerek bolsa biz satyn alarys diýär, gerek bolsa satmasaňyzdan basyp alarys diýär. 3 ýylan alarys diýär. Ini şeýle adam atýar häzir Amerikan depesine. Ini türkmenler bir umumy pikre gelmeli. Oppozisiýada protest hereketem türkmen halkam men pikirimçe oppozisiýany bir ödünün çözmäge de hak ýok şun. Diýär halkyň pikirini dinlemeli. Nädipdir bir ýol tapyp halk köpçüliginiň islegini biljek bolmaly. Egerde şu ýagdaýda türkmen halkynyň agramly bölegi 50%den gowragy nähile bolsa Trump gelsin şol eksin biziň ýurdumyzda üýtgeçlik bolsun diýse onu edip bolýar. Bolmasa men pikirimçe hatta şunu oppozisiýany bir ödüm etmeliler. Ya katı jogapkärlik atşy. Paýda berýär. Aýdy bakalım. Bende birinciden görevini tutmalıda Trump ol bir sorok, ikinci sorok gidivermeli. Batı doğru Onu görevini tutmalı esasen. Yine de Trump'ın aýtýan nemesi var, demokratları, komünistler yine de gelýär hükümete. Şol için 2 ýyl wagtymyz var bizim. Bir birden. İkinci de Trump'ın aýdan sözü var. Halkın karşısında yarak ulanmadı. Ve biz şu tutulguyunu tutya. Yani bizim halkımız başlaya, siz şu karamda bizim halkımızın karşısında yarak ulanmasın diye. Biz şunu hem hükümetin içinde akıllara ait ya, hem hatımız bilen Trump'a ait ya. Seret, şu karamda birinciden bir Putin'in kaşılyoğu Gapçığı diýjek bolýan da. Gapçığı şol için bilgin Putin'in içiş regionuna. Şol için biz ştada hareket ettik. Berdi Muhammed'in eli bilen Putin bizi kırıya. Şol için bizi Putin'den gora diye. Bir. Üçüncü ştada aydılmalı. Bende Trump'ın karşı oturan da adı yok. O zayıfkalayan adam de. Bizim hat yazanımız bilen o gelip Türkmenlerinde hat yazdı. Samolyotlu uçup şonal yok. O Türkmen halkından mı soramaya? O etçek işini Venezuela halkından sorana. Yönü on isleğine kavat geliyen dağdını hiç daha karamazdan etkiye. Yönü şunu esaslandırıyorum. O Amerika'da cinayet etmeyen öğrenen adam. Bizim hattımız ya Türkmenlerin İslamik adam toporlarının yazan hatı ona gelecekte Suud'da esas olup biliyor. Şuna da yüz tuttum bana diye. Biz yöne biraz şert üretiyek de. Şunun için ona halktan sormak gerek ki. Aktivistler de yazsa kim yazsa? Ben gözüm yazacaklar mesela. No, yazı verdim. Ben aytiyar. Ben İranlı Türkmen. Bu da ben İranlı Türkmen. Yok. Muhammed. Dur. Şu meselede men teň sözüň böleýin. Yazmış sen otagayda. Bolýar. Şol için bana kulak ben dine nämet diýek. Ben taýinlanýar ulu herekete. 5 ýyllap biz halky taýinladyk. Nämet belliğini aýtdyk. Müňlerçe oglarla öňe çykdy. Bir togur oglarlar türmede ýaty. Biz Trump'a aýtýak, biz etjekdir.
Şu evimizde duracak haramdada da şudur. Sen bähidin hem şundan ibarettir. Şu haramdadan gözevini tut, ondan öz netice çıkarıyor. Hasan etmeliğini. Ben açıkladım şu an. Ini şu meseleden Murat. Söz vermerken, bir minut söz vermerken men aytıp geçeyin. Men goşşak bolýandadım. Ine Putin, Zelenski, öz tiýwalyklykny Trump'a berjek bolup ýarşy geçirýärler. Şolar alanova o. Odan Türkmenistan'a näme? Ortada göre hiç şart yok. Ya Ukrayna göre hiç şart yok. O dördüncü yerde gaz diye siz gazın yağdayını bilen mi? Aydın. Dövlede var, gaz ocağı, ulu problemler var. Yerden bir topar gazlara ayrıldı, çöküşlükler başladı, yettirmeler başladı. Bir topar nemeler diye. O zaman dünyada dördüncü yerde gaz boyunca diyeniniz mesela aydın. O bir legenda. Türkmen maşin çıkaran legendası sebebi bir bölüğünü bular ketkitlep şu bölüğün yankı koefisiyentini beyleki bölükleri yankı multiplikasiya edip aydiyalar. Entek Türkmenistan'ın 70-80% gözlenmedik. Onun tek suud etmeli dördüncü yerde rezerv bağdığını. Çünkü bizde ulu bir devlet abat yankı gaz ocağı var, yanına bir kan gaz ocaklar var, Levap'ta bir kan bolli. Entek olar alıp çıkaran oklar. Şoň ýa gazı bir 20'den geçmiyor. Şoň için bizde rahat yok Rossiya göre. Rossiya ýarşa Ukraina bilen kim Trump'a ýa gaz ojaklaryny nemelerin günne hödürlýärler. Günne hödürlýärler. Ýöne Trump eden ok. Bu ýerde başga da halka hyzmat etmek. Ýagny Türkmen halka neme kötönýärmi? Bir telefona çöp bilýärmi? Oňa medal gerek, oňa bir ýyldızlyk gerek. Ertir Nobel Prize almak için da ol 2 ýyldan gidýär. Täze geljek prezident hemme zady täzeden başgaça aýlar. Demokrat gelse biz Türkmenistan'a giderler olar. Şoň için şu mümkinçilik, alternatif mümkinçilik hatda akıza berilip geçti. Biz ulunmaly hemme zady içinden uğlap dular Türkmen halky. Torak gürlüş gören özüňiz. Şoň için şu ýagdaýda bu her bir adamın işi, öz lichny işi, öz personalny işi, personal jogapkärçiligi. Şo diýip men düşünýär. Akbet para tötseden. Bolýa, sag bol. Ni Muhammed, şu edegini men iki tane daha da aýtmakçydym. Birinji teňňän golgan meselen we sen aýdýanda ödüňe janyny ýakyp berdiň. Türkmen döwletiniň geljegi üçin Türkmen halkynyň. Onu aýdýan men Irany Türkmen men hakym ýok goşulmaga diýende. Men şoň bilen ulalaşym ok, haky bar. Şu külli Türkmen, şu dünýäniň niresinde bolsa da şoň Türkmen halkynyň ykbalyna da Türkmen döwletiniň ykbalyna da şoň dahly bar. Şoň değişli diýip atar eder. Ýaryny şem sen 2019-njy ýylyň noýabryna maňa jan etdiň. İlkinji gerek sen Irany Türkmen, sen näme üçin Türkmeniň meselesine goşulýan diýip geldik häri sen üstüňe dydanyna şunky ýalýadymda 2019-njy ýylyň noýabryna sen maňa jan etdiň. Men şowa daşary urtdym. Daşary urtdym şowa. Şonu men jogap berdim, aýtdym Muhammed men baramsoň şu meselede ýürüýse çykyş ederim diýip. Ýöne gynantaram men şowa çykyş edip bilmedim, şu mesele häzir çennem galyp gelýär. Ýöne men aýratyn şu barada çykyş etmekçi. Sebebi sen Türkmenistan'a geldin, Türkmenistan'da ýaşadyň. Sana gражданlyk berilenini berilmänini bilemok, ýöne berilmese de sen özüňi Türkmenistanyň gражданыny alyp bardyň. Ýani şo ýol üçin janyny ýakdyň. Kim özüni, mysal üçin aýdaly Türkmen döwletiniň Türkmenistanyň gражданыny pasap edýän bolsa, özüni Türkmenistana degişli adam diýip pasap edýän bolsa, şo milletiniň hem tapawdy ýok. Milleti haýsy bolsa bolsun, tapawdy ýok. Şol adam özüni Türkmenistanyň gражданыny diýip pasap edýärmi? Şol bizim halkymyz şol. Adamları beýle bölüp biçmek bolanok. Egerde bölüp biçip başlasan, Türkmen köp tireli, köp taýpaly bir halk, millet. Onu hiç kim galynok, insanyny öz köçäň galar. Öz köçäňe meni 10-20 bölege bölersin. İnsanyny öz maşgalan galaýsa, gaýly gelersin daşynda. Şunu etmeler adamlar, men size ýürüýte şunu aýdýan, Türkmeniň taryhyny 5 barmak ýary öwrenen adam ýokmyň aýdýan. Bölmeň Türkmeni. Kim Türkmeni bölýän bolsa, şo Türkmeniň dosty däl. Sebebi ol aýdýa dünýäň on çykyş edip ol bir döwlet gellik häriz aýdýa,
asıl sen Sakarçayaga'da o kapsın adını Sakarçayaga'da yaşaptın de. Görün inni açıktır demek Sakarçayaga'da da Türkmen yaşayanını biliptir. Men şoňa begen yani. Oyan nähil bilmeyen zatlar var. Sakarçayaga'da da Türkmen var eken. Aho nähil adam bir opozisiya gelip goqtudurup ýören adam nähil. O beýle de Sağ ol. Ne kadar boşça. Yok ikinci böyle var şu inime geçeyim ya geçmeyin. Bol ayda yanına ait men tanışayım. Yani efirden önce de Murat bilen gepleşip oturduk. Şu İranlı Türkmen eyle beyle deyip. O da ben aydan adam kayıtılacak yani. Murat'a kara şu Murat'a aydan adam kayıtılacak. Kavat geldi de ennetinin aydın. Girende de iyiyem şunu ayttın. İran Türkmenle falan deyip de enni kulağa. Benim oğullarımın arasında da ulu görürüm var da. Sen neymişim var Türkmenistan bilen? Sen İranlı Türkmen, Türkmenistanlı hiç vakit benim yurdumda iştahat etmeyet İranlı Türkmenlere deyip bir doğru akmakla var şey diyerler de. Men şu etyen hareketime karşılık korku diyerler de. Ve vatandaşlar, ben size burada da edeyim. Biz şu bölüşük İranlı Türkmen oğallı diyenler şu granitsanı Türkmenle hiç vakit övler çekene. Hatta şu granitsanı çekilenine de Türkmenlerin absolut haberi yok. Neçeyle bilmeyeni geçip böyle eylek. Men kakam Çınaran'la kızlarımızdan karayı dedik gelen adam. Granitsan bağlılığını bilen aklı. Bunu 50-60 yıldan sonra İranlı Reza Şah gelenine Reza Şah Granitsan çekke. Oslo'da Sovet Soyuzu döreye sonra Granitsa bellediler. Şol için bir Granitsan'ı iskustvenini beyleki güçlü Türkmenleri böler. Türkmenler onu bölmeler öfkellelerini. Ve burada. İkinci, eğer Türkmenistan şu hatta bir devlet, özbaşlık devlet hükmünde. Eğer şu güllep öste, eğer şun halkı baktlı olsa, şun halkı dünyada avraylı olsa, İsleme hem İran Türkmenleri, hem Oğan Türkmenleri bir ayrıtın hormattan berhordar oluyorlar. Sizin şun yanık devletiniz var güllep östürün, sizin şuna dastoyunu deyip onlara da değişli mümkünçülükleri beriyerler. Onlardan özünden korkup başlayarlar. Şunun için Türkmenistan'ın hakiki özbaşlık olmağı, hakiki ösmeği, özünü dayanıp dünyada özünü görk etmeyi, o bir dünyadaki her bir Türkmene ulu iftihar. Şun özü avrayı veriyor, bir de linçnist veriyor, huviyet veriyor. Şunun için İran'ın hükümeti her götberençilik ettiler, Türkmenistan'ı bulaştıracak bunu. Bulaştırma kayıtı manasını içinde uğraş öğretmekte. Ötmesin, korrupsiya ötsün, bulaşsın, halkı yirgentin. Neyse Türkmenistan'ın halkı yirgenti, garip kaçtı, eyle beyle közenip verdi. İran halkının, İran'daki yaşayan Türkmenlerin süsü pes oluyor. Onlara da avtomatiski aytya özbaşlık bolsam adam hala görüp musun? Közenip böyle Türkiye'de bağışta kunduşçuluk edip böyle şey diyem aytyarlar. Sen özün bolsan şov olayan diye. Şunun için Türkmenistan'ın özbaşlık bolup ösmeği, öz yurdunu eye çıkmağı, yurdunun baylığına eye çıkmağı o bizim İran Türkmenlerinin gordustu. Arduzu, şol için men Türkmenistan'ı azat etmeklik, Türkmenistan'ın halkı baktlı yaşamağı, Türkmenistan hakiki özbaşlık olmağı, o men arzum. Yani şu arzum yani İran Türkmenlerinin arzumu. Muhammed, inni bizim her meselemiz başladı olan son geçelin iyimler aydıp hakiki temamda gelelinde. Yönü şu meselede yankısen aydan dadın var. Doğrudan şu Türkmenleri Türkmenin soğrap bölmediler aklım onu. Türkmenin soğrap bölmediler o Türkmenin yüzüne tüykürüp Türkmeni kemsedip mertebesini elinden alıp iki tane bası varcı böldü. Neme ol neme her Türkmen tekrardaki Türkmenlerine arza verip ayrılım Türkmenistan'dan yok.
Onun ini Ştaýda bir 91-de mi 92-de bizim bir gowy ýazjymyz Jaý Jennetde orta ötüp gitdi. Anna Paýtyk diýip bir gowy ýazgy bardy. Şol dağın ilerisinde dogun ağladı diýip bir gullokan makala ýazdy. Türkmen teatra gidip gelenden soň, Irana gidip gelenden soň. Şeýle gowlatlary öwrenipdir şol halkyň aýratynam o döwürlerde Muhammed özüň gowulýanyň nähili şol zaryny çekenligini, şu Türkmeniň iki bölünen üçin, toprağynyň bölünen parçalanan üçin şu Anna Paýtyk Bahir Jaý Jennetde orun şeýle gowy makala ýazdy. Kim tapıp bilýän bolsa tap okusun, dağın ilerisinde dogun ağladı. Ine şo men ömürlük ýadymda galdy şo makalan ady. Yani Türkmeniň akıllı başlı adamları Türkmenläriniň saýry millet dälligini, bir milletdigini, bizim ganymyzyň, janymyzyň birdigini, Owganystanda ýaşap ýören Türkmenleriň ganynyň, janynyň, şu Türkmenistanyň Türkmen bilen birdigini gaty bilýär. Bu Türkmeni bölüp biçýänler Türkmeniň düşmanlary. O şoň ady, familiýasy Türkmen bolaýdym. Bolsa da şol Türkmeniň ziýanyny işleýän adamlar. Şey diýelim, geçelim, bunu gelecekde bu tema gaýdyp geler. Murat, indi men ýanky şu sen çykyşyndan soň aýtjakladym. Ýene de dolanyp gelsek, häzir şu Trump'ın dörüdün ýa-da şonun peýdalanyp edip boljak iş bolsa egerde Türkmenistan şu başistik diktatorydan halat etmeliler. Bizim şunça ýyllar dowamyny alyp barýan göreşimiz şu Türkmeni başistik diktatorydan, yani başistik diýmek başçılık. Türkmen başı diýen atdan döretdik de onu. Men birinji çykanam men şol lozungany şuwary götürüp Daloy başizm diýip. Şu Türkmen başı diýen ady alan wadyna men şonu şu atlar men Moskwadadım 93-nji ýylda şol şuwary alyp çykdym. Mitinge Moskwada. Şonun günwatar jurnalistlerim ulanya häzir etjennem başizm, Türkmen başizm diýip. Şu başçılık diktatoradan dynarmak bolsa bizim niýetimizde. Onu şu alternativ mümkinçilik açylan wagty belki de Trump'a siz bizi misal üçin aýdaly bize görüşmäge mümkinçilik döredin ya da bizim şu diktatorymyzy alyp gitsen biz öz başymyzy sarar diýsen ol eder şonu. Ýöne Trump onu etmez. Şonum ýatda saklamaly. Trump egerde şu Gurbanulyň tokumuny bir gecede bir 20-30 adam ýeni alyp gitse de suud etse, türmäge bassa Amerikada on ýylynyň etjeklädi Türkmeniň gazyny satmak meselesi bolar. Şonu ol öz paýyny talap eder. Şoňa nähili sen garaýan? Men size jogap bereyim. Hemmeler aýdýar Amerika alýa, Amerika beýýär, Amerikan agenti, Amerika pul döwletler çalşýar. Siz Amerikada ýaşatyňyz gelýärmi? Ýeti şu ada ýaşatym bilenok, ýeti şu ada Amerikada. Misal aýdyn, Amerikada ýaşatyňyz gelýärmi? Onda näme çykar? Ola bir ikinji ýan gaýdanyňa doğru düşünün. Trump Türkmenistan'ı bulaşar yani vakti yok. Onun esas fokusu Hatay, Rusya. Egerde çünkü Kurbanı Berdi Muhammedov bütün bizim gazımızı ardan bakadan Gazprom'un eline beren mi olsa siz gelecekte Trump gazımızı alır deyip fikir ediyen. Yine vatan dönüyor. Kurbanı Berdi Muhammedov men öňden aýyp gelýän Aleksandr Nevskiň 4-nji derejesi za службу перед Отечеством. Заслуги diýen tatbiklanan vatan dönüklük eden üçin Aleksandr Nevskiň 4-nji derejeli medalini alýar. Kurban Berdi Muhammedov. Näme bu zatlara ay bu normal, bu bolmaly zatlar vatan satsada vatan dönügde ýöne Trump geljekde gazy alır zat diýip öz kellemizi alýar. Trump'ın milyon işi var. Ine häzir 9 aýdan Senat bilen Kongres çalışda on problemati yeterlik. Onu mümkin batarlarım. Ýöne şu gyzga wagtda şu Türkmen hökümetine ýa halkyna şu bandida bolsa şundan bir peýda etdiňen bolsa Venezuela mysal bolýar. Onu biz şunu etmeli. Venezuela ýakynyndan ol Venezuela'nın nefti gazyny bilen o. Biz o bir çöptü. Men senatın yanına Amerika bak guruluşdum. Aýtdym problemalary. Şuraya siz goşup
kömek etmediňiz bolan o halk menden haýyş edýär barda guruluşdy. Ine men geldim. Olar gonaýdy. Biz näçe Amerikan ýa-ni talgyt törýän adamlaryň pullaryny Türkmenistana sowmaly. Näme sebäpli? Näçe biz Gazakstana sowmalylar, Venezuela, Argentina, ýa-ni döwletler sowmalylar. Olar bizden haýyr olar. O Türkmenistana gidip revolýusiýa edip ýa-ni Türkmenistan azatlygy çykarmak. Dünýäde 60% döwletler ýa-ni diktator döwletler. Biz haýdy birine kömek edip ýüzüňe aýdýarlar. Şu toğru oýuna men jogap tap bilmedim. Men bir aýdan dadymma. Bir döwletiň opozisiýasy gelip şuraya haýyş etdim, ýok. Ine men geldim, ine şoň üçin siz kömek etmedim. Gülü aýtdym, gülü de bolýar diýdi. Gepim tümekleri şuňa Amerika özüne kömek bilen ok. Amerikan güýçleri, ýa-ni karby güýçler güýçli. Ol Venezuela'ny ýa-ni aýyrdy sebäp 90% narkotikler Venezuela'nın üstüne narkotrafikle gelýär. Aýyrmasa bolar, on varianty ýok. Eger de senin diýişiňiz ýaly, ýa-ni Kradышения, onuň karary, Hopsuzluk Keňeşiniň onuň kararyny aljak bolsa, o ýerde veto goýýar Rossiýa. Ol bir topar bürokratiýany etjek bolsa, ýyllar gerek. Trump'ın ine gaty ise 9 ay kaldı. O zaman bunu mümkün basarlar. Rezultat edecek oldu. Bandit yoluna gidip şunu tutsak etti. Inni Angola halkı bir zat muhaşet etme onu görüp bir jangda näme iş yapıyorsun diýse, ol eýem öz nimelerini goýup başlady. Biz banditler bilen gepleşip başgaçadygyny düşünmeli. Ine biz bir futbolny polada banditler bilen top oynayat. Olar yararlı avtomatly top atan atyp durar deni. Senim şo ýerde kanunçylygy yargı şeyini aljak goýan. Sen başga bir dünýäde gelip ýörsiň. Olar başga dünýäde gelip, o real dünýäde gelip ýörler. Şondan olar oturýar, ýa dolandyrýar. Şondan diktatury ösküp oturýar. Trump bolsa şo diktator, ýöne diktatorga şeňe guruşmagyny effektiwna goýýar. Biz şonu ulanmasak, Türkmenistan'da bizde radikal opozisiýa ýok, bizde ýürüýte asabatynly armiýa ýok, bizde hiç şart ýok. Hatta bizde inteligensiýa ýok. Mesela bundan metraýy, akbeta para. Bizde opozisiýa diýenimiz ýaňy döwlet başlady. Ýaňy syýasat meýdança döwleti ikimiz gurrun edip şoňa düşünmedikmi? Oňa çelli şundan 5 ýyl bundan bizim syýasat meýdançamyz nämeden ibaratdy? Hydyr Falkaş, Gelli Gavno, bir-birine çıkıp söýüp ejetin bajatyny goýman söýüp hapadatlar aýdyp, ine oňa opozisiýa diýilýärdi. Elbetde hiç kim gatnaşmaz. Halkam tomoşlar ýar bolup opozisiýanyň üstüne gülüp ýördiler. Ýani dogrymy diýip? Murat ne doğru? Murat ne doğru? Baydiyan adım ne doğru? Opozisiýa bizde 1989 ýylyň 1 sentýabrynda gurulmaçylyk ýagdaýda öňe çykdy. Aşgabatda döredi. Yok edilen ol. Häzir egerde ştaýdasyň ön gaplarynda welt apar oturan bolsa, diýmek şo yok edilen ok. Ýurdun içinde de şo agyrlyk halk hereketiniň adamlary diri Hudaýa şükür, şolar ýaşap ýör, işläp ýör. Şolar taýyn. Yok, olar ýurdun içinde oturan tam olan häzir adyny açyp nimet bolan ok ýöne. Bar ol opozisiýa döredi Hudaýa şükür. Muhammediň öýüdi şoň gözli şaýady. Gelýär da bizim çykyşlarymyzda gelýärdi. Başga da bir ýekdik adam gelýärdi, ýöne Muhammediň gelýän men ýadymda da. Şo bizim ýygnanşyklarymyz bir ýadyna düşýär Muhammed nemede ol Muhammed Eýtmuradyň Sohanaty adam Perwomaýda podwalla. Şo taýda konferensiýa geçirdik. Onuň 11-nji mikroraýonyň ýanyna ol gaýratyny bir täze salynan jaýlarda. Sohanaty. Momin o taýda da ustahana soňky ikinji ustahana o taýda da. Şo taýda da konferensiýa geçirdik. Oňa dürli vilayetlerden hem wekiller geldiler. Şo taýda da biz tutdular. Men şo taýda garşy durup Kafim filan şo taýda bir 40 minut ýaly jedel edip şo oglanlary alyp gitmezligini gazandım. Ýöne şondan soň biri suda çağırdılar. Bir 7 sana adamyny nur berdi. Men onu Mehmet, onun bappa neresi? Jem 7 adam da şo Kafim from şowat Aşgabat şäher prokurordy mı näme? İsa Rozmedov familya, İsa Rozmedov. Awa, şo taýda 7 adamyny tutup şo taýda sorak etdiler. Biz bardyk şoňa. Şo koridorda oturanmyz ýadymda da. Ondan şo bizi sorak edip haýwat atyp, siz watan döňügi, siz näme dip. Biz watan döňügi diýär, onu halk gowy bilýär. Watan döňügi
Niyazov'dy şowal. Häzir Gurbanguly Berdimuhammedow, Serdar, şoňa hyzmat edýän adamlar watan dönügi. Watana dönüklik etmek üçin iň bolmany watanyň sen şu hökümetini işlemeli. Ýoksa näme edip sen dönüklik etjek? Murat Gurban Fransada yaşap görün. Ya bolmasa Muhammed Düýeci Kanadada ya Weltapar Şweýçrede baryp 90-njy ýyllaryň bäri ýurtdan çykyp gaýdan iň soňky deminne näme edip sen watany dönüklik etjek? Bilen başga ýurtlarda yaşap ýörse, siz ýa watan satýanyz diýe, watan satmak üçin Gurbanguly ýaly şoň gazynyň newtiniň eýesi bolmaly ýa, şo çüýrükleň tohumnyň eýe bolup oturşýar. Näme satjak? Tam olmalı, gol çekiliyor. Gol çekip sen bir zat satyp bilmeli ahyrym. Watan satýar diýeniňizde adamlar bir kelleňi işledin, watan satýan şu taýda şu gazynyň newtini siziň ehli baýlygyňyza eýe bolup oturan adamlar satyp bilýär. Ony Murat Gurban ýa Düýeci ýa Weltapar ýa beýlik adamlar satyp bilýär. O ahyrym. Biz özümiz öz çöregimizi başga ýurtlarda gazanyp ýörüz. Biz diňe janymyzy ýakýar. Weltapar'ın gepini tasdiklemakda bir daha etjek. Birinciden bizde vatandaşlar Muhammed ağa, Weltapar'ın aýtýany ýurdun içindäki opozisiýanyň üstünde gurrun etýär. O dogry. Hemme ba. Men ondan soň Weltapar'dan soň men aýtdym-da, men köp adamlary bilýär. Ýöne vatandaşlar bir daha teredim. Gende İran'ın içine teredim şu an. Milyonlarca adam geldi. Gende milyonlarca adam. Şolada yatydylar. Hiç ses çykmaýardylar. Ýöne haçanam beýleki adamla galyp başlada ola da gelýär, goşulşýar. Bilin şunu. Şunu men ýadyňyza saljak boldum. Ýurdun içinde var. Talantly adamlar var. Gerçek adamlar var. Öňden yani Sovet döwrüne Türkmenistan öýe başlyk bolmaly diýip göreşip zejir çeken adamlar var. Men hem bilýän Weltapar'am bilýär. Ýöne men ýene bir zat aýtjak Trump hakynda. Gurbanguly Berdimuhammed Berk ýadyna saklady. Şu an Lukashenko ýatyp bilenak. Öz komnatyna ýatanak şu an Lukashenko. Hem sen bilýär şonu. Gorkýar, ne titrepýär. Köp diktatorlar deşeýler. Wende gulaga. Trump şeýle bir adam, hiç kim şonu näme etjegini hiç kim bilenak. Ol kongrese näme üçin aýtmadyň diýdi. O bilýär kongresler diýe näme aýtdym köçe çykyp aýdan ýanak dendi. Öz kongresmenlerine de ana, ya meklerine de ana. Ol beýlek terezip, beýlek atyan adam. Taş Berdimuhammed'i barıp komnatynyň yatan ýeriniň alýança hiç kim şunu o kadar bilmeýär. Kim nerden näme alyp gaýtjany. Şol üçin hemme diktatorlar şu wagt gorkýar. Eger samolyot bilen men Lukashenko'nu almağa baryan ýerde otak bardy, o diýdigde. Sebäp Trump jurnalistleň onu aýdy bilýär. Разве так сказали? Dün bir zat aýtýar, bunu aýtýar. Разве так сказали? Şol üçin taş alıp getirýän çäle Trump'ın gepine de ananma. Ýöne etjek işi içinde. Hiç men bilmeýär şonu. Şol üçin men abesnavat etdim. Ben abesnavat etdim. Öz çıkışlarımda da aýtdym. Şuň kun Berdimuhammed'i alyp gaýtmagy en esasy gerek zat berdim neme Trump'a. Trump'ın hemme gerek zatlaryna da şol gabat gelýär. Şoň metodyna da arzusyna yetmegine de halkynyň öwüne beren sözüne de şu bir esasy hotlan biri. Doğru. Muhammed, ruhsat ver men şu gazetdaşlaşmak. Bir zat aýdym. Murat Muhammed aýdy, hiç kim bilenok diýdi. Ertir näme etjegini. Murat dogry belledi. Trump'ın özüň bilenok ertir näme etjegini. Ya ertir näme diýjegini. Ol kelletine näme gelse şonu edip berýär. Şey diýär, ödem şey diýär o. Muhammed ağa, aklı zapar ağa. Trump şun kunni Türkmen halkı instrument hökmüne urun bilýär. Bu alternatif ulanmalı. Ananam. Men pikir edemok Trump gelip Türkmenistan'ı gulugundan tutup gider spesna bilen. Ýöne Türkmenistan'a bir jaň etse hemme zat düzelýär. Ananam. Şoň bilen gutorýar hemme zat. Politik partiýalar da Türkmenistan'a iýminde gerek diýen men. En amatly bir zat bilen bütün dünýäni käbeden titretýär. Hatta halkyň güýji pes bolsa, oň üstüne gatlak MHM, polis, haýatlar, prokuratura duran bolsa,
Onna şu aşağıdan bir çağırıp gıyırıp Trump'a bizden baho halkımız ba şu Trump instrumenti ulunmany bu akıllık bu kuş oynan ýaly bolýar. Anladın? Trump'a Türkmenistan näme? Ine men senatyna gülüşip gaýtdym. Olar Türkmenistan ýaly döwlet, ýa-ni Gazakistan bar. Baý döwlet. Gazakistan ýere nokta. Şoň üçin olaryň esasy häzir maksatdary Hytaý, Rossiýa. Ol Türkmenistan 100-nji, 200-nji. Anladın? Ýöne biz akılly, küçük minne. Şonu ulanyp problemamyzy çökülýär. Häzir fokus Eranna. Açyk fokusu çipräýse bizim meselemiz çöküp gidýär. Şoň üçin Trump'a pul vermeli, gaz vermeli, eýli vermeli. Türkmen diňe gazy pikir edýär. Türkmen halkyny pikir edýär. Gazy unuň ýardymyna çykaryň. İnşallah gazdan başga nana tehnologiýalar da çykar. Türkmen halky ölüp gidýär, közüni otyr häzir. Bak şu Daşmıyor bir situasiyadan çıkmalı. Taçana çelli beyli olmalı. Ağlap TikTok'tan ağlap yani tek şağla ayarlar ağlap kaç ediyor. Kömek edin diye. Ol prezidenta on bloksuz yani götsüz gelipmiyor. Çağrı açmıyor. Biz şuna kaygı edeli. Gazımız var, yani evimiz var. Gazım var mı oraya sen bir nime der yani. Oradan Xitay veriyen 30 milyar bir topar investisiya kadar gaz ocakları. Hani pullar? Ortaya sattı, ortaya näme pul verir diýen. Näme ortaya sattı? Mesela buna aýdaýyn. Şol ortadan tölemeli pullaryň 60% uruşun näme Ukraina uruşuna gidýär. Galan pullar Türkmenistan'a gidýär. Kontraktyň üstünden ýa kontraktyň üstünden Ukraina uruşa gidýär pullarymyz. 34 ýylda gaz satyldy, näçe milliardlar? 350 milliarda goly gaz satyldy. Hança pullar halka signimi? Bir signimi? Ölmedi berilýär-de, ölmedi. Intek Trump gelmek, Trump'a karşı etmek, eýem Trump gazymyzy alar, 34 ýyllap oglap otylar. Gurban başı Burada biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Kim şu an analiz berýän, siýasatçy diýen, şu neft üçin, gaz üçin etdi diýse gumum çekdiýär. Ola ikilikçi siýasatçylar 19-njy siýasatçylar aýtýanlardan aýtýar. O neft gazy şu an satmaga döwletler yer gözleýär. yer gözleýän yer Yer gözleýär satmaga. Türkmenistan gazyny satyp bilena, neftini satyp bilena. Neme? Venezuela neftini satyp bilena. Şoň üçin Orsiýet gelip gizliň alyp gitýär. Xitay gelip gizliň alyp gitýär. Haçanem sen neftin gazyny Ýewropa berebildiň, ondan başga bak näme gerek sana? Bak Amerika Orsiýetiň özü şuň. Ýewropa neftini gazyny satjak bolup uruşup ýör. En betbahtçylyk Orsiýetiň näme? Inni demmeýlek men niýe Ýewropa gazyny satyp bilmerini. Şoň üçin Trump diýen adam 21-nji asyrda bir ýurda barıp çolup neftini almak demek akmaklık. Ol siýasat 19-njy asyrynky. Bugünkü tehnologiýa satylýar. Özleri getirip berýärler sana neftin gazyny. Bugünde finans boy bir ýurdun içinde kapitalizmiýetde arkaýyn pul gelýär. Şu düzgünü gurnamak üçin dünýäň ýüzünde düzgün gerek. Düzgüne boyun bolduryan mekanizm gerek. Dünyanın hemme yerini emniyet gerek, parakatçılık gerek. Amerika'daki ya Kanada ya beyleki yurttaki oturan investor arkayın olsun ben pulum koyan peydam alıp bileyen miydi? İnne finansı boy kampanyalı bir adam kıde. Hiç dünyada bir kampanya bir adam kıde. Senem Türkmenli de oturup satın alıp aksiyetini. Şol Trump'ın peyda görsünü sen hem Türkmenistan'da oturup peyda görsünü. Şol için ol bidirek kurunun neft için geliyor. Yok. Muhammed yok. Dur Murat başla gıykaç aydayın onun devam edelim esas temadan. Muhammed bir abstrakt bir hıyali kurun değil. Venezuela hedir radi bolluyor. Şol Näçe 50 milyon barrel mi näme şu 50 milyon barrel neftini
Trump'a verdi. Trump şonu inni Ştada bir da ümit verin. Neme Venezuela şonu dünya bazarından satıp bilen ok, dünya bazarından bakadından. Ini Trump şonu neme diye, şu 50 milyon barreli men niye dünya bazarından götürýän bakadından satıp diye, şonu bir näçe prosentini bilmedim 20-30% ödüm alacak diye, galanım diye neme diye de Venezuela halkının hajatına beriler diye, şoňa beriler diye de. Egerde mysal üçin aýdaly Trump şu Türkmenistan meselesinde de şolar ýaly konkret bir şertnama gol çekişip bolsa da şoň bilen. Mysal üçin şu Türkmeniň gadyny dünya bazarynyň götürýän bakasından ol $400 var ya. 1000 kubometre. $400. $2000 häzir. Ha o her onunum galdy. $2000 çenli galan yer var. Türkmenistan gazyny Xitayın granisasyna $225 satýar. Doğru, gatı arzan gidiyor. Sudan arzan gidiyor da. Ortada satan pulu häzir $120 gymmat ya. Muht padarka. O yok Sudan bakýan. Akbeta para biz häzir halky çykaraly, betbaççylykdan halky azad edeli, ölmediýäli edeli. Halk gazyna da eý bolar. Bilsanma. Türkmenistanyň içinde bir topar akylly oglanlar var, akylly adamlar var. Türkmenistan daşında var. Biz varam mazgavoy sentr edip alat gadymdan ýydymda. Häzir halkymyzy çykarar. Birinji halk bilen bolaly, baýlyklar zatlar. Bizim elimizde de baýlyklar. Näme gurun edýär? Birinji halk çykarar, baýlyklar amalar. Murat, men şu birin ähli gurrumyzy halk diýem näme ilk başdan halky çykarmak betbaççylykdan bir ya o halkyň gadyny alad edip çıkan adamlar diýär ahrim orta. O halkyň gadyny satjak bolýan halkyň baýlygyny gözgözdirýän adamlar olar nomenklaturaçy oppositsionerler. Düň ministri bolup, ornwatar ministri bolup, soňam türmäge düşüp ya düşük bolanyna gaçyk gaýdan zaýy adamlar. Demokratik opposisiýan içinde halkyň baýlygyny satan ya halkyň neme arkasyndan bir iş eden adam ýok. Sebebi bizim hemmemiz öz janymyzy şu halkymyz üçin orta goýan adamlar. Şunu bilmekleri gerek, tapawudyny bilmekleri gerek. Nomenklaturaçy opposisionerler bilen demokratik opposisiýan esas tapawudy şonu. Nomenklaturaçylar diýilýänler olar wezip üçin görüşýän adamlar. Olar ertir hökümetiň başyna baraýanda da ýene ogurluk etjekler, ýene halky ezjekler. Olaň dawasy Gurbanly Berdimuhammedow ýa Serdar Berdimuhammedow bilen esasy dawasy halky siz sagmallar, biz sagmallylar. Türkmeniň malyny biz ogurlamaly, siz ogurlamalylar diýerler. Bizim edýän adamyz halk öz ýurduna, öz hökümetine, öz döwletine özü eýe bolmaly diýip görüşýär. Ana görüşüň tapawudy şonu. Ýönünni egerde biz häzir ýene de gurruny şu häzirki dören halkara ýagdaýyna getirsek bara, inni Trump bilen nähil şertnama baglaşýan bolsak biz şonu halk bilen maslahatlaşyp etmeli. Gelin ýene bir gepleşip goýalyň, şertnamanyň esasyny düzelýün, şonu halka okap bereliň. Şu halk dinlesin şonu, halk şonu ondan ses berişli edeli. Egerde köpçülük, mysal üçin halkyň 3-den 2 bölegi gollasa, şu şertnamany, şu teklifi biz Trump'a iýerip biler. Şeýle bilen biz halky mümkin halas edip biler şu diktatoradan. Ina Iran, häzir Mollalyň, Ahunyň diktatorasy ýykylsa, türkmenler üçin ýene bir mümkinçilik görýär. Bundan nähil peýdalanmaly? Gelin innik gepleşdi şonum ýeňeşeli. Hormatly iýleşler, şu ýaly iki sany güýçli opposisioner ýalyma gelende men efir dograk bilmeýän, soňky efir oýnarýan. Bular menden güýçli, iksem ýaşly tiýramal bolýan. Araşma zaman tiýramal bolýan, ine şulam demokratiýa diýilýär şuna. Ýöne pikirimiz, ideýamyz bir, her kim görýän strategiýasy, taktikasy türli, her kimin stili başgaça gurun ýok. Akbeta para tarih bilen Aliýa Muhammedow tejribesi bilen Aliýa men bolsa öz şunky dünýä garaşym bilen Aliýa. Ýöne bizim maksadymyz birdir, halky goramak, halk üçin hyzmat etmek, halky şuny hukukdy. Men öňe aýdýardym, biz oğlun içinde günne Türkmenistanda 5 adam şu rejimiň esasyna ölýär. Aýda 150 adam ölýär. Biz gorkýas ine häzir öňe çyksak, adamlar oda tartaňyz diýip bir topar akmaklar, hiç wagt görüşmedikler, protest et görmedikler, özlerini siýasatçy diýip kofe içip ýa-ki
OBS'de zatta gezip yönenler gurlar. Olur her vaktan bolar. Yöne biz hareket edýänler. Biz hakyky durmuş kurup biljekler. Biz durmuş kurup oturanlar. Biz Türkmenistanyň geleceğini tehditläp biljekler, hareket etmeli. Şonuň üçin ölsek ölmeli, gitsek gitmeli, yöne halkı çıkarmalı şu betbaççylykdan. Şonuň üçin biz şu temada häzir efirimi dowam edilen nokta men häzir ýygnanma, gatsyroşna. Men hemmäňde köp sana ýakyndan ýan Muhammed aga, Akbel aga. Bu temany bu gyzykly gurulmada dowam eder. Şonuň üçin biz Eýranyň protestlerini gelip bilmedik, biz başladık bolýan. Başka tema geçtik. Onu da elbette esas bolýar. Yöne nesip bolsa şu temany dowam eder. Ýa-da Eýranyň protesti gaty-gydykly. Biz ondan köp zat öwrenip bilýär, mysal alyp bilýär. Biz netije çykaryp bilýär, biz analiz edip bilýär we biz öz geljek protestlerimizde uly tejrübe bilýär şonu. Şonuň üçin Muhammed aga, men häzir bu tory Muhammed aga siz bize häzir gaty gymmatly ekspert. Şonuň üçin bizi tutturmaz. Yöne şu minutda efiri utormaly. Her kime men 1 minut söz berýän, kyngalan aýdyp. Men aýtjak başga neme welfare. Men bir zat aýtjak. Trump'a oýlanýança Putin'in hem gelip berdi Muhammed alıp gitmegi mümkin. Sebebi bir dol anamdan kaçanını subut etti. Bana dayanıp inni Türkmenistan'ı men dolandıların ulak taklarını olam tamadan kaçtı. Üzdü berdi Muhammed'den. Şol için Trump eğer çalt hareketini etmese Putin'in gelip şunu alıp gitmegi mümkin. Şunu men ýatladayım. Garal gurbanlyň çüýrükler tokma alan Allah düşükde. Yo doğru. Böyle kredi var. Kredi var. Sağ bolýar. Aydın apet para onun efiri tamamlandy. Gadyrly iýleşler. Men şurada aýtjaklarym biz näme şu demokratik opozisiýa hukman halk bilen geňeşip eder. Şol Ýanky Ismail Murat Muhammed egerde Trump'a ýüz tutuljak bolsa, biz şol ýüz tutulan dokumenti okap bermeli halka, hemem adamdan ses vermegini gadanmaly. Ondan köpçülik şoňa ses berse, onda şonu iý bereliň. Sebebi egerde şeýdip biz halky şu ýigrenji diktatordan dyndyryp bilsek, onda bizim uly iş etdigimiz bolýar. Gadyrly iýleşler, geljekde bizim gepleşiklerimizde aktiv gatnaşyň, öz pikiriňizi aýdyň. Biz sizin pikiriňize göre de hareket ederiz. Sağ olun. Bolýar. Akıta paraga siz kyn görmän öz ýa-ni kanalyňyz boýunça, öz kanallarymyz boýunça bir reklamny bolýardyň. Biz öz çykyşlarymyzda görkezler şu reklamny bolýar. Ýa sizin kanalyňyzy reklam etmesek, patbiçiklaryň ondan hemmeti orýaly öňüňden düşünjeleri az bilen ok tebe görülen ok. Kyn görmän bir reklama üçin berin videolarymyzy biz gepin arasynda ýa-ni görkezler hukman aktivistlerin kanallarını devlete halk hareketi hükman reklam eder. Şu platformada demokratik opozisiýanyň platforması menki der. Murat Urwanyň kanalına efir giden o. Murat Urwanyň kıda devlete halk hareketine yine bir 3-4 kanalda efiri bu. Onun için men şunu yani demokratik opozisiýanyň kanalları diýip aýdýan. Hoşsag onun inlik gepleşikleri çeldi. Murat, bir 5 sekund. Doğru aýtdyň. Biz ýöne ýygnayas abonaçy ýygnayas bolan ýapdyraýarlar biziň nememiz. Bir Erkin Türkmenistan radiosy, adamlar YouTube radiosy 2015-nji ýylda açyldy. İlkinji açylan şol neme garaşdy radio kanal. Ýöne biz haçan 33,5 miň abonent ýygnamyzda 2020-nji ýylda bizi ýapdyrdylar. Soň ýene de 10 miňe ýetip barýardy, 9,5 miň bolýan ýene ýapdyrdylar. Soň 500-de ýetende ýapdyrdylar. Birinki 3 ýerek ýapyldy. Ýöne Murat Sagol şu reklama etjeniz üçin bir rolik taýýarlaly, halka ýüzleneli, adamlar ýazylyň Erkin Türkmenistany gözläp tapynda ýazylyň. Şu wagt eýem ýene de bir 3-4 aýdan beri Infonktiýada kanalymyz bar biziň nemede ýöne abonentimiz aldy. Ýani ors diline patbiçik diýerler-de. Köprek ýazylyň. Ona näme? Köp sağ olun. Indiki duşlar çeldi hoş kalın. Hoş.